Hanal türlü seydin körpesini sağır. Adi meyle sürün. Ben dostumdur o. Bununla gel ait. Harulok. Gara o sağı yerin arkasını tuttu. Pelvan kâdiyini tuttu. Ol neşeli kâdiden tırk tırk etmez etti. Meylişim, bastızdım. Gözü yok yağlı yapışaz. Hazırlığım. Devudun gözükkemin ya da tanrısından. Tanrıyımdan nip meyli suap verdi. Gözü kelle, basını devlete elini degiz. Bas. Degir mi ya? Ha o ne için gözükkemin? Yok. Ha onu ne oldu? Öyle görüşte gelsin. Yoksa ne medeni elimde girip. Karavusun tezini egileştirdi. Hey, sen olmazmadın. Beydip göze tutacak mı? Adam şeydi tutar görüşü. Yan aydısın yal edip itler usturuyalar. Gahar gelliyor diyen karavusağı yerini yere direp ağır görüşü öyle kovzunlu. Tutlasa enesiz adamadığı. Ben son kulağını kapacağına. Çiğirek kurmanı aramazdan telpegini sıkarıp. Seyirlerinden sonra göm-gök kolup duran süyünmük kedesini kaşağı oturun kulnalar yerinden gozgun manka. Yöngden kaçmağa şemelenip duran meylis yükselini götürdü. Ol bisak yınlamdı. Meylis son yağlı yere varıp ıydana yoğurludu, hağaylap güldü. Yine yeti bilsen kara o sağa. Getiriyor kulakağını göreştirecek bolson. Serpmeden aytayın ettil. Ağıtığı kulaka yanı yağdanı düşünüyordu. Kara o sağa kıyıskadan yoğun boyunu zordan öğürüp töğürünü güdayladı. Nasıl yoktu. Bolmanın nedir deyit? Beri bekki. Tapsana sonu. Biriyle göreştirirli. Kulakağım doğrudur. Kulakı on gödilmedi. Nazar bir doyunap yoran soğudura düştü. Sonra gödägini ödýän. "Hey, yumuk!" diýip Garawys oňa gıýgardy. "Senden söwüden ulagy ýok ki, munna gel." Göräýmäge herlen bäri ýödüni teklip ediläýmedimi ki diýip duran soğudur derrew adamlaryň ýanyna peýda boldy. "Meýli ha, gorkdy Serdaryň ogulundan. Meniň oň bilen dostlugym aýyrjak. Han sen döwgeden gorkýan ya Tanrıdan." "Tanrymdan?" diýip soğudur gözüni yumajakladyp pek gerildi. "Onda döwlete elini degiri bilermiň? Beter ederin. Döwgäň nämejik?" diýip ýüzi gaýda soğudur hatam söwüşçäň spata berdi. Garawys soğudury gijeledi. "Berekella ýumugum, senden tamam şeýledir. Inni onna sen bilen dost bolajak mene. Hani barynda elini degir döwge. Bar." Beýleräkde hemmesini eşitip oturan döwlet hem gahyrlandy hem ýaýdandy. Soğudur diýeniň göreşi inni görmeller. Hasan gözden gumu bulaşıp kazanaklaşıp görünür. Onu göreş bir kaymak kıyın. Yıkılaysan ulu güzeralık. Bar adam üstünden gülecek. Alaytıda meşik gülen yanına akılar. Soğudura neyme gerek diysene? Füsönüklep geliye oynattı. Vaq seni vuruşmağallar yıkıbilyen olsamdım. Döwlet göreş öwürülmänine sınıvlı ökünni. Onu yan çağda soğudur dıkırıp alkıma geldi. Ol uruşsa koro diýaly hüjörlüdü, döwletiň birinden yapışdy. Döwletiň depedinden soğuk uýuruny ýaly boldy. O näme çeginilmedi. Birden ne edip karary gelenden duýmazdan ýydraga şekilli de bir elden ýan maşalagada soğudur agdyryp goýberdi. Nähil urun döwletiň öýden bilmän garly. Daşda ýokdan karam boldy diýip gıýgyrşdylar. Kerim bir güllü. Garawsagy nasyň derdinden göýgürip durun agyny öwüldip garyljyk sesi bilen gıýgardy. "Aha, munyň nähil boldy ha? Serdaryň dowmasy. Bineräň göreşi boldy be." "Ole İran göreşi ne diýe? Ne işiň sen?" diýip gülüp oturan Tanzar Perwan söýletdi. Ondan sonra gumu bolaşan soğudur hadanaklap döwletiň alkymyna kalyp geldi. Gözlerini gazabyny kertdi. "Gel, ýamaşyk getdiňden bir gaýrat." "Tuduşdam abi meni ýykar. Ahmal galaýmaýyn." Herda dediğin mun yüksek gülünden pikir döwrüň kellerini sonuklady. Soğudur yapışmanka. Ori kelle onun birinin aşak ýanynyň salyp tutdy. Onu ýene dagdyrmak söýledi, emma bu gerek soğuduryň ýykdyrtmady. Birden sırtyny ýyda çekip goýberdi, öli döwlet entereklap gitdi. Birim goşany ýaly boldy. Soğudur sagdan goşarlarly onun birini aldy. Döwlet göwresinde bir goşunçlyk duýdy. Öýden ýer almagy, güýjün toplamagy ýönüşdi. Emma onun aňsat başardajak därdini nälas boýnalmaly boldy. Nähilim bolsa ýykylman taklanmak üçin iki aýagyny awşardy bırak göwresine ýygy çekmäge ýönüşdi. Emma hyýallaryň dadyň etdirerden soğuduryň tutuşy berkdi. Onyan sada aýagyna kakagadan döwleti agdaryp goýberdi.
Göreşiň netijede gülküsi gıykılıksy bolanok. Bigedem gülüşdiler, raýtada Sowdurun jan köýleri bolan baýda etdi. Hey gurrumsok. Sowdur ýaly mert göreşek bolsaň. Mahmalyna garap iti berip ýykaýmaly öýtdiňmi? Bagana kertekçe geyip gomolanyň bolýaly. Bar gumun kaktyp baýda et gyzalat berdi. Gulnadar ýerinden turup Sowduryň arkadyna kakdy. Hakyndan çykdyň Sowdurhan. Gaýdyp seni görenne gaçdyň ýörsünni. Bular ýalyň ýykanda ujuy ýykmagyn. Edil bir ýetdelep zigirrigi sazlasyn nursun. Şoňa iner oglum diýip eje şörek görýärm käne. Näme gödüň alar diýen berik. Ýa-da göreşek menidi. Eger miltiň bolsa gel. Soň armanyny bolun diýme. Giziňen tek ganmadyk bolsa, giziň ganmadyk bolsa, Sowdur. Sowdur gıýtak gözlerini ýumşakladyp döwlet taraplady. Bu dedi bir halal bolsun ettil kedegin nasyal edeýin. Ha, berekella Sowdurum. O tolguna. Gumun kakıştırıp duran döwlet zordan ýüzüne garlardy. Baýtaget daga gaharly garady da aňyrak şekilli. Ýa-da ýaly maskar bolan ýerim boldum kadyp döwlet pikiri gurdy. Beýle döwür gyjaralyk görme. Ýöňüň ýary ulunun ýykylmak. Bütüş ejirlik ahyry. Oň bolsa iň bir ýigirni ýanda ejirlikdi. Erkek adam üçin ejirlikden ulayıp bamy? Ejir bolup ýylyň içine nähil ýaşap bor? Nenen edip ýyly çyksak? Nenen edip öz ýakynlaryň, ejen kakaň, ataň ýüzüne edip biljek? Olar senden şoňa garaşýamydylar. Ejirlik, biýawryçylyk, maskaraçylyk, şular mı senin olar edip berjek peşkeşiň? Seni şunun üçin dogurupmydylar? Sen dogonunda gyýyz ýüräniniň ýüdesi artyk begenenlikleriň sebebi näme üçin? Öýde bir erkek adamyň artmak maşgylanyň töwüşçüňi ukuýynyň artmak gaýp edilýär ahyryn. Şoň üçin öýde owanlyrsa göz oturunda ýerine boýuňa gon bermänmidi. Şonuň üçin nämedi? Iýmediklerini taň ýedirip geýmediklerini geýdirýänlikleri. Hanteň şu kuwatly artdyryşyň. Sen ýeri görýän näçe köp. Onu da nähili? Mundan beri görmekler üçin seniň olary begendirişiňmi şu? Görsen näçe adamyň kalbyny bulajak ekenin. Bu görüş hakynda. Hädi men atas sagam eşdir. Oň öňüň diýjek zady belli. Nälet kerdi. Ejene etsek täzir hakynda. Ýalyny getirende ataňky dagy toýlaýmaly. Söýgünmez. Oğulna düşünür. Ýöne bir iň agyr ýerim şol düşünmekligi. Söýgünmezligi de. Bu görüşi. Ýanky gyzaratlary eşdäýse onuň göwüni gata girer. Saňa öýren haýpy gelir. Ýürek ediler. Ýok, eje hakda gowusy ýatlamazlyk. Uýuşly bolmak nähil gowuda ekeni? Kendini umydgar adamlar begendirmek tükünki geçiret. Ol şu wagtlar Tanzar Pelwanyň ýanky beren gürrüňini biýetýär hakykatyna getirýär. Oňkyny näme şowly? Ýok, şowlyňdy ýerine düşenok, ony näme bagtly? Ol diňe bir ödünnel. Owasyny maskarçylykdan halat edipdir. Ýakyrymçylykly garaýyşdan, gyzytly söýlerden gorapdyr. Onu da ýakyn tanadan Pelwanyň. Munyň üçin nähil namaz, gaýrat, töwekküllük, kişilik gerek. Kerem ýaňy et bolsa da gaýrat edip ýürüpsiň, o Pelwanaga diýip bermedimi näme? Oň şonu ýerlerine gaýtylmak ýöne ýerden däl ekeni. Tanzar Pelwanyň şu düşen ýagdaý bilen deňişdirindi. Döwletiň da nämejik? Ýöne döwlet göri şonu alyp çykyp bilmedi. Ýerde otursaň, Tanzar Pelwan ýagyr deken. Epet uladym eken. Halga ol hormata buýdunja münasip kişi ýöne köý adamlaryň arasynda ýöne köýleň bir hükümini tutýar. Hutsa bolsa, onu hasam beýgirdi. Ol ifledigiçe degişip bilýär. Agarrak ýömekler çekmäge de kuwat, sar onyna ýeterlik. Çünki onuň özüne onamyken, öz berentligini gödýedik. Şoň şenem ýüregi suwly. Ýedi oturan gürrüňleriň arasyna begjöňlük düşdümi ýa-da göreş bolsa oturyp okmy. Tanzar Pelwanyň bäýlini öwürlük göreşýänden şagalaňa goşuldy. Aha, oğlan doğru idi. İki tarafı razı olmadı, göreş olmadı ahırı. Entek işinden yarın geçmedik oğlan olup, Pelwan ýerýäki köýnüň bagzygyny ýazdyrıp, sapky ýasty ýarly boyuny ýerejletdi. Döwlet diýim, sen bulan diýenine darykma. Sen özüm Pelwan edip ýetişdirerin. Hanen tek bir adazyk iýiniň boyuň albakaly, kakaňam köp emel menden öwrenendir. Tanzar Pelwanyň sözi, ruhy döwletiň göwünini bir näme açdy. Tanzar Pelwan soňra hamala öýüdi görüşdi çokýaly, tüýür ýogyn bileklerini sylgap,
ýöňräge düşdi. Hani Keremim, hal welle sakanyň ensini sagar. Sizi göreş soğulan tanaňyk. Garabos pelwan, getirden sol soğduruňy, dızmas bolsa. Taparagy sagarıp getirdiler. Han taparagym tutuş soğdur bilen. Ben ara köýgürden emellerim ýadyňdamy? Han ýeki bilýän bolsa ýeksinse soğdur. Köpçülükden sussup atylmadyk taparak, Sanjar pelwanyň teklibine sagyn manradylyk berdi. Ol geläýsin diýip keýp kontestlerini. Taparak bile soğudur tutuşdurdylar. Saklanýarak emma gurşuny kenek kimin taparagyň göreşden bir adamlyk habar bardy. Ol göreşe töwekkel çykyşy ýaly soğudura edil bermedi. Ahmar bilen çykan soğudur ýene ahmarla ýydyna gaýtmaly boldy. Göreşden oturdy. Göreşýäniň töwrüniň adamy bara köpelýärdi. Sanjar pelwan soňra meýli ýanyna çagyrdy. "Meýlisim, göreş ýalyň barmy?" "Bar" diýip meýli jogap berdi. "Berekella. Hani sen dost-dostrak kim bar göreýin? Gel o, meýlet bile göreş ýalyň." Herlen bäri isuzyklap turan Şamrat, söwüdüňläp göwünde güňsizek bärdine gaýtdy. Onuň böwrüni diňleýäniň sebäbini Sanjar pelwanyň söýme elmetdi. "Ýere ho gurduýynyň dowmasy, senki näme? Muň boýun tekseg ýegininden bolanok. Utanman göreşekmi? Seretle bir gurrumsagy. Galogly bolsaň ha ýeňe özüň ýalyny tapar berä ýerinde." Şamy ýeňteden dik gelip ýydyna gaýtdy. Meýilsiň garaşdyna soňrak bir ýerden peýda bolan gulaky çykarman boldy. Agtygyny gören garago sağa ullokan ýerini ýerjärtdi. "Näde gelýän haw? Muň ýaly gadakly ýerden gaçyp. Köpçülükden gaçdan ataň oğul bolmadyň bar. Hani tut, hal har ulak gülen. Ýykylaýdan ýeşitmedim diýme ataň bilen ýyl bolmarsyň." Meýlis bilen gulaka tutuluşdy. Hani göreli, gaýda gulak ýeňerke. Har gulak ýa-da gulaka diýip Kerim da gapdyrlan keýp etdiler. Gulaka ören erjil ekeni. Ol meýlise şaty barny görkezdi. Ýöne ahyryny ýeňiş meýlidenki boldy. Garavos oýundan sondan agdygyny käýenni. "Özüň ýarlan ýykylyp näme iýäriň kepekmi? Senin menden toýda süňk gemire ýermiken? Pehay berebek geýdi sänim." Sanjar pelwan oňa garşykdy. "Ýok, gaýtam sen oňa süňk köprek gör. Ol atadanyň artykmaş döräpdir. Onuň göreşi biljek." Sanjar pelwan soňra beýrek tuduran Şamrady çagyrdy. "Hey gurrumsok. Ana gel. Gel bäle göreşek bolsaň. Anha men sana taý tapaýyn." Uldaş töwrekde oýnap ýörün oğlunda gözgedirdi. "Hani şo oğlunlardan daýyrak bir ýerine bäri getirip bolmazmyka? Şuňam bir ýerini görsek näde?" Aňyrak aýlanyp gaýdan ulnalar ýeli boş geldi. "Şoň bile göreşýän ýok, haw. Ulraklara ýok, ýok etsen aýdy. Ýödi ýaldyrym gorkýarlar." "Be." Sanjar pelwan ýene de gaýgyrdy. "Näetdiňiz, haw? Ýekdek çıkarajakmy senin muny? Munyňy da gaty hepbesilik gor." Sanjar pelwan sözüni toňlap soňlumanka. Göreşilýän meýdansada sary peýda boldy. Ol kakasyna däli onuň ýanyna akyrylyny. "Men göreýin." Adamlar geň garyp bir gedek sary, bir gedek Şamrady etdiler. Kerem oğlun ahyry. "O sen üstüňe bolup durýarlar" diýdi. Soňra ol sorgul nazar bilen Sanjar pelwany bakdy. "Ýaşam kişidirler. 2-3 ýaş tapawudy bar bolsun gerek" diýip Sanjar pelwan haýaljakdan jogap berdi. Sarynyň iýini boýy bir-birine muwapyk gelýän bollumly, tutuş gögretini, ýellün ýürüti ýataran ýaly gerçekli ýür keşbini tyrnap duran döwletde höwetçiňli goýunly. Daşky erkekli keşbine muwapyk gelmeýän, hem ýeşi ijaply, kişiwigini mulaýym, az geplegen sarda beýle merdemsiligiň döräni anlamak kynrakdy. Ony töwekkelçigi tekleýän das nämeke? Gepem şonnuda. Şoňa bolan mümkinçilikleriniň kän bolanyna garamazdan, ol hiç wagtda ýödüni görkezjek bolanokdy. Hiç ýerde öňe düşenokdy. Hatda köpçülükde bar ýaka hem ýyrakdan ýürýärdi. Onda bir hili hiç kimiň öňünde hiç dada borçly bolmazdan, hemme kişä bolan borçluluk bardy. Tebigi müýnlük, ýazaplyk bardy. Eýtemon töwekkelçigi tekleýän zat nämeke? Ýödüni gyzyklandyrýan dady bütün keşbine tapjak okojak bolup döwlet gözüne aýyrman sarat etdi. Teretdigisi, oňa bir zat aýan bolup başlady. Sarynyň bütün hereketi, gözleri oňa Sanjar pelwanyň her hikaýatyny beýtýär ýatlatdy. Ol nazaryny Sanjar aga tarap öwürdi. Tutuş obanyň gyzalaty ösüme düşýän ýaly boluverdi. Anony soň
düşnükli, namus. Bu zatlar namusun oyunu. Namus. Näme başgalar namus eden okmy? Döwletiň özü ad namus edýärmidi. Ýok, diňe namus ýeterlik däl, başaryny gaýra atam gerek. Ýöne şolary nirden alýaka? Döwletiň gözlerini höwetçiňlik uskunlar ýyldyrady. Adamlaň soragyna çary ýani ýok diýip jogap berdi. Goý görüşden nep sanjar peýalwan kes çykdy. Oglanlar birleşdiler. Çary özüne ýaskirmesilik bilen herediýän Şamradyň birinden anam bir tutdy. Olar dönükleşip başladylar. Çarynyň görüşi oýnamak çykmanlygy, birine anamynyň bardygy görüşiň ilk başynda ma'lum boldy. Şeýle de bolup çykdy. Tomaşaçylaryň ýaýratyny haýran galyryp, Çary öz garaşlaşyny ýeterlik güle agdardy. Göreşýärniň töweregini gyýku gaplap aldy. Çary berekella, sanjar peýalwanyň ogly boldun. Adamlaň gutlugyň arasyndan gara goşaganyň garyljyk ýereşdirdi. Ey bolsa da hele ogul dogry ölüpdirler. İki gezek ikilin Şamrat yeni de görüşülip tutady. Emma adamlar onkyny makullamadylar. Basyljaňy soň indi kiň näme? Bar ýördüň ýalyň tap. Hey gurrum soga diýip gara goşaga onu kowdy. Şamrat ýeňsini tüňgürdip aňarlygyna gitdi. Äli şu ýabyr ýerine düşen zat boldy diýip döwlet pikir etdi. Ödüniň hemişe de hüýüniň alýany Çara gonç bile garady. Doğrudan namusy gorama urunamyň gözbaşy, gaýratyň seçmesini ýerdeki. Peýalwan nesli bolmakdanka. Ýerdadyň öýdi tohum ýydarlaýanlar diýerler. Ogulna peýalwanyň duruky görüş emelleri näme üçin geçmelilmiş? Döwletiň gözüne Çarynyň güdünnäki kakadyny kaçal edip duran erkekçilik seretdiňçe, onuň adatdaky ejaplygynyň üstünden agdykly edip barýan ýaly görünýär. Bir gezek Çary, bir gezek sanjar peýalwana ýyn edip duran döwletiň ýüregi gonç bilen tolgundy. Mertlik, owudunlyk. Yıkmagy, ýykylmagy öz tejribesinde kän görün. Mäle köňünde kimde taplanan sanjar peýalwanyň gyzakdy ýonky ýerine galman oturuşyna mıt edip gülüşüm, Çarynyň öz üstüne onu dabarlanman. Ýonky ýöne köýlügi ýazaplylygy, hatda näme üçin hem bilen öňünde duýan tebigi müýünligi bilen mäle kän arasyna duýdansa sümüp gidişem gelişikli. Mertlik bilen ýöne köýlük gutlaşanyny görne hil azaýyp boljak eken. Çary döwletiň gözüniň öňünde bir gezek ösen ýaly boldy. Oglanlaryň ýene de bir näçeden görüşdirdiler. Ýykylanyň üstünden gülüler. Görüşden boyun gasyryny gyzarat berdiler. Oýundan sünnin oglanlaryň käbiriniň ýynjygyny, ibarlaryny, bilegini ölçäp gördüler. Ýagaryntyny garşyladylar. Bir peýalwan bor. Ay ben tek çöregi känimeli. Ay mundan hiç wagtymda çykmaz diýip olar baha ketdiler. Soňa baka ýüregi bir näme düşýänem bolsa, her ahwalat gaýdaşyn döwletiň ruhuna edip berýärdi. Çünki öýe barmaň öýdi ýejesiniň beýlekliň ýüregine umyt ışıjygyny, gözgyny halyň bilen göçürmek dahyry. Ähtimal öýde onuň maskarasyny bilmän galar. Ýöne iň jebirli ýerim şuda. Hakykatdan bir habar galan soň. Wonmaga münasip ogullary badyr edip, olaň ağırlygy düşüp ýörmekler nähil ýürek agydyjy. Ol ýöňüň küler nähil ýeri görýärdi. Öz mehremleriniň buýtuny bilen doglayan ýüreginiň ýedil alkymyny perdelenen ýoguz buğu saklamagy neniň dözjek? Gowsy atlamazlyk. Emma hakykatdan gaçyp gitsek ýeriň ýok. Ýüzüne barýan döwlet pikir köýüne sümkdi. Biýawreçlik bilen şöhratyň terkedinde suňur gorpba. Şo gorpyň ýagty tarapy nähil ajaýyp, nähil arduly. Egerde bagty onu şu kuyoşlu birentli götüreyin orta nehil boğu vardı. Onunla ol bu ağıtlar sanjar peýalwan ýaly adamlaryň ýüzüne buýsanyşly ýöne köýlük gören. Ýödüne bulanyndan bilen bakardy. Ýödüniň küleriň ýüreklerindäki yssyjyklary araglandyrdy. Asla şeýle ul lokan ardy gatil etmäge näme üçin tyranyşmaly? Bir köýdünden munyň üçin batyrylyp ýatan önjelik gor batyr. Dorlu. Çarda bar mümkinçilikler. Döwletde de bar ýaly. Munyň kakatynyň ama ýagyrnysyny ýere degirýän azmyş. Agyr ýagdydan çykmaga bir ýapşylga tapan döwlet başyny bir gallardy. Öýe barmaga galangasaman ädimni oşutdy. Näme üçin onu çarda okuýup başarnyk döwleti berilmändir? Näme üçin? Gerlin tırlaryň asarynyň biri
oýlanmakdadyr. Molla Abdurrahman herne şeýle diýerdi. Oýlansa ýol tapdyrmazmy? Megerem hemmesiniň kökü namysga jemlenendir. Gaýratlyň gimitini suwun getirýän şodur. Onu ýösmäge mejbur edýändir. Şaharda bolsa şol bir ýan başlananlar. Döwlet näme üçin şeýle hükümdady? Iň derwaý saat duşdan geçirýär. Ýok. Yeniden geçdir. Yeniden bir pille. Sanzır pehlwanyň maýdany şu. Ýok. O hükman başlar. Hükman. Ol şu gysga möletde oň iň belent arzularynyň birine urildi. Şoň şünim hükman girişer. Onun göwresi, güýji kiminkinden pes. İçinden ýalnam geçerler. Diňe ýüregi tokkulamak gerek. Soňky pikirler döwletiň ýüregine bir näme giňeltdi. Ol arasynda hatda şeýle bolany kimin bolmady. Ýönem hiç wagt göreşi öwrenmekligiň derwaýsy bardy. Pikrem edilmezdi. Tapak boldy diýip oýlandy. Ol birden Sanjar pehlwan ýa-da ägir bolup ýetişäýdi. Onu ölüyordun iň bagtly adam hatap ederdi. Ol şonuň üçin hiç şeýle ähmetden gaçmaz, amaly açdy bolýar. Amaly aşan ýeri bolar. Ýokçy bir näme ýeňlen döwlet ädiminiň gerimini giňeltdi. Emma asal ýürenden soň ýoğul harasat ýene-de kalbyna hüjüm edip başlady. Arzu näçe bilent bollukça onuň hasyl boljakdygy hakda ynamam elýetmez bolýar diýär. Namysy güpaly gulluk edenne onuň maksady murady ýetermeki? Belki döwletiň soňky barynyň namyslyk hakdaky ýapşylgazy ýöne bir hamgyarlyr. Ýogam şu hakdaky hökmet döwletleriň öýdülerini ad edilýärmidi. Döwlet gepet öýdi şuraly bäri. Şonun başga gurrun eşitipmidi. Durmuşdaky ähli-zada namys, gaýrat, güýç hakdaky düşünje bilen baha berilmeýärmidi. Insan mertebesine şo zatlarla ölçülmeýärmidi. Dünýäde ähli-zat gara güýje tabiin diýip hasap edilmeýärmidi. Pehlwanlyk boljagyny bolýan olaýmasyn. Sübse başyny bu bilmedik döwlet ahyryň öýe barmaly boldy. Dugula geçip sessiz ýönde ýasga ýaplandy. Ýüzüne bir gapdara togdy. Töwereginiň manysy sýynady. Arkasyna üstüne ýük galdyrylan içi däňeli şuwuldyr hatarlanyp durdy. Düýpde 2 tane haly şuwul, olaň üstünde 4 tane haly torba gerligidi. Şuwuldyryň içinden tüpeň niller tomoluşýardy. Torbalaryň ýüzünde ýeger gylyçlar sallanyp durdy. Biriniň aldyndan dutaryň sapy görünýärdi. Onuň şu gün dutary öwrenmäge Kerem'iň ýanyna gitmeligi ýadyna düşdi. Gidilmejegini gynanç bileseldi. Döwletiň halyny teňgürüne anlabat. Oğlum, bir ýeriň agyryp da gedýäne däldir diýip aladyranny. Ýok, geze diýip döwlet ýüzüne tapajaklatdy. Kakymdagydan habar ýokdur. Bu orada oğlum, sen bir gaýga edip hollanyp ýörme diýip döwletdäki keşallygy kakary alada ýörün anlabat, oňa gögünlük berdi. Öýe gelen soň, ejesini gören soň döwleti bir zat äşkar bolup uğradı. Öýde bar zadyň enesi gara güýç diýen pikirden başgady. Bir düşünje ýaşaýdy ahir. Halallygy, adam käçiligi barça zatdan belin tutup, her hil ýagdaýda şolunja göparlygyna galjak adam mady. Ol ejetdi. Ondan soň döwlet dünýäde duwarsa da bir gudrat bar. Olam aýdym saz diýip ananmaýarmydyr hem. Gorun üstüne oturun ýaly gara deri bolan döwlet has-has edip demäli. Eýsem oňa kesiyet diýen ejetimki? Dutarmyka? Binähil bolup çykýar. Eýsem bolany bir belent zadyň hatyrasyna öýde üçin iň iri başga zatlara hyýanat etmelimi? Başta kalbala kän bolan soň ol çay şöregini salak sulak idi. Sıktı gidiverdi. Telpeginde dağwan bar. Ir bilen süýüzi okudan oýanmak döwleti agar düşýärdi. Günnüzden galan teatrler, dünýä aradalary, göwün arzuwlar uku bilen söwüşe kim bilýär? Ýary gizeden soňmy kim bilýär? Daňa golaymy ýan berýärdiler. İlk akşam uku tutman gijanyň bir wagtyna şenni oýa ýatman, ukuny ertirden soň almak derdi, soň kunlarda ýol gupdy. Bir gün ukudan oýuran saparak boldy. Ol dostuny galpak toýlaryna şagyrmaga gelipdi. Ukudyň kelle agrasy. Awusyna gar gaçyp duran howanyň aňdagy madasyny alsady,
Bu çakırık tiyden onun nefesini döttü, keyfini götürdü. Ol hogulukmaşlyk bilen garbanlydy. Ejesiniň beren düğün çögüni ýerine alyp saparaklar urdy. Saparak öýde ýok eken. Ol işten ýynjylman ýollaşynyň ýerine gidipdir. Ağazy welle çakan mal soýjak bolup ýörün eken. Erkezi lägirdip, ağılyn daşaryk darty uran welle göwün hoş olup gürleýärdi. Zor toýedip dursmay, edelmede göre gowjy delili. Sen şu gün bir ýerde hyzmatyň görde görkezeli. Wagtçanyň oňor besseň, men garşylygym ýok, iýdir. Hyzmatyňy menden alyp öz işi bilen giyip çykyp ýören Gülsenem jogap berdi. Ýöne, lokan gürlemen tapdyň beli. Şu sözden göwünim bolmasy özüm kidýär ýar bolup dur. Gülsenemiň soňky sözüne welle ýöntem bermedi. Ol erkezi güýüldü. Lägirdip damagyny çaldy. Gara der bolup derisini ýüzdü. Demin dürsep hassylasy bir näme adalyň soň ýene de döwlete gurrun bermäge durdy. Her zat diýse-de Gülsenem gelnejeň zorly. Mihman getirip ýüzümiň toran ýeri ýok. Ýuwlya kessin. Käbir heleniň gorkusyny öýüne adam çağdyr bilmedi. Gapdalla ýegmegräk tekelen bir agaç bolup gelterek daňlanyp, onuň gap birini aşak sarlanyp durdy. Welle bilen döwlet azat da mazat bolup erkez ýerden galdyrdylar. Welle maryň ardayaklaryny ýüpe baglyjak gurtdyrjakdy, emma erkes ayaga asylan bagy ýetip ýetmän aşak gaýtdy. Hyk-hyk bolup ýene ýokary galdyrjak bolurlar. Olaryň bolup duruşyny gören Gülsenem güldü. Döwletiň hasam beter azap çekýäni görýeten Gülsenem, "Dur ýugurjym, bilen agyr daýma men götürüşeýin" diýip aňardan ylgap gaýtdy. Ol gelip erkeziň bir ýerinden salatynyk bilen tutdy ýokary götürdü. Şundan soň erkes aňzatlyk bilen atyldy. Başajak sallanyp duran erkeziň töweregine derini salyp ýören Welle Gülseneme degen boldy. "Be, senin bir adamyň ýerini tutaýjak ýaly." Wagtyl bir öýle ýere biten datda, gaharym gelde käbir çolporak erkegiň ikisiniň hem ýerini tutaryn. "Ya, döwlethan, ýerlejeň bisak gala gürledile" diýip, erkeziň derisini boýundan saparyp duran Welle sygyldy. "Aho, şu hele halkyny kýany ýöwürle ýokdur. Näme nöwseň yeteler, näme nöwseň peteler" diýe. "Yeri, iki sözüň başyny satyp öljek bolsaň, nakal iňnerjek bolup näçek. Ondan men ýöwünýän nälerin. Gaýratyň bolsa biriň uşada sykaý. Hemeden daş bolda kädi baş ýakyn." Ýöz boluşyna ýygylyp duran döwlet bir güldü. "Oho, döwlethan, gelnejek ýaman gaty gidenler. Bu wagt oseň barlygyny bilýär-de, ýeki özi bolanda onda kimiň aşak, kimiň ýokary gaçjagyny görerdik göli." "He, taňa samok gurrun etdiň. Geli urjym, bu only bogdagy öýsalaly. Gaçsyň ýani Allah, hani tutaňarsyndan ýetişdiňmiken?" Gülsenem şermelik ýogunas bilegini döwlet tutdy. Welle Gülseneme degen boldy. "Ýetişdiňmiken?" diýip döwleti oglandyrasak bolýarmyň. Malat şek bolanyny ejirlärni utanyp duran döwlet öz güýjüni ýaňadan synap görmäge mümkinçilik dörenini begenni. Ýöne Gülsenemin goşaran tutsak bolanyny o näme üçin ýaýdanma şereket etdi. Döwletiň ýygyrlýanyny keýp edýän ýaly Gülsenem onu gystady. "Ýaýdanma ulan, tut berkirem." Döwletiň goly ýöl kuwatly goşaryndan iýrenine Gülsenem bogdawy ýokary galdyrdy. Ol döwleti agram salmanyny ýaly onu şerik saldy. "Taňry ýalkasyň geregim, töwereme sene ýagşy ekenim." Erkeziň gollaryny pudurlap duran Welleň sesi zykırdap gülkü bilen gary çykdy. "Ha, indi gözüň ýetdimi ýetşendine görseň asyl mazalyjadyr. Ah, ýaňramasana." Gülsenemiň getirip goýan künnügi bilen elini ýuwup bolandan soň döwlet öýe girdi. O da kuwat geçmänke Gülsenem ody ýapylyp pişirilen şorja bagyr oňa tarap ýüşürdi. "Haşam gelgin döwletçan, bagyş aýtdyrjak. Gelerin, senem bagyşdyň lemen haly ýamyň. Wah ýölýämiň diýsene döwletçan. Saha salynsa aýdylsa, men şaýdan çörekden bizar ahyry. O, on sanjar peýalwanyň toýunyny bir ýyldan daşarakdan diňledik görün. Ýenizim owazy gulagymdan giden ok." Gülsenem birden ýakyn sesi bilen hiňlenmäge başlady. "Kulak goýuň üşwudary, sözlesin nefes biçeri, dille bağrımny tetpara, teg bir ýana, du bir ýana." "Ya gelnezi teňe asyl gowy ýeseň bar ekeni.
Wagt öýde dutar bolmasa men bagyşy bordum gül arman ýokdy. Sadanna ýerlen bulmadyk dünýäsini. Olaň ikide görüşdiler. Gülsenemin gürkünne bir armanyň arzuw bardygyny döwlet duýdy. Şo wagt as kapydan da şerek edip duran Gülsenem, "Baýdahet gelýär" diýip seslendi. Baýdahet? Döwlet tetkinip giden ýar boldy. Onu ýansa daşardan wellän gideşdirdi. "Oho, baýdahet sen geldiňmi? Sen öýe bary ber. Toý üstünden ýöňürti bir şarazy gedineli." "Ana bärik gelýär döwlet sen. Sen mütaýik geçäýdi" diýip Gülsenem öz gapdaryny ýer görkezdi. Baýdahet öýe girenni döwletiň iýini üýşenip gitdi. Onun keşfi doğurdanam üýşenilýärdi. Boyu ortada bolsa, ýoňat bolanyň üçin gülýären daýa görnýärdi. Ýüzüge ýanyp durdy. Ýokarky doýda şöwürlüräk duranyň üçin o bir hili ählilerde ýigrin süýle garaýanýardy. Baýdahet kapydan ätländen "Şorja bagyr ýeki ýaňa da" diýip ojaň başyna geçdi. İki aýagynyň üstünde sommaly oturdy. "Hany Gülsenem ýapsan odu." Ýaşy boýunça özünden ullaryň aýarlaryna gelnese diýip ýüzlenmek adat bolanda atdy. Emma welleden has kişi bolmagyna garamazdan Baýdahet Gülsenem mabatda bu adat tutmaýar ekeni. Bagyr kenli. "Ýeşegin bagyr bolsun" diýip Gülsenem köýüň içinden bir bölek bagyr çykaryp Baýdahet'e tutdy. Baýdahet Gülsenemiň gujagyna oturan meretçigiň süýnmejik kellejigindäki täze takýadyny diýipdi. "Oho, kellesini ardyran käsir ýaly diýipsiňiz. Agyl gelişäýipdir, gutly bolsun." Üstüne abany wara berennenmi, näme? Meretçi golgulaň tapyp, ýejesine gysmyzlady. Aglyjyk boldy. Baýdahet oglanyň bu boluşundan göwgünden suw içmeýänini aňlatdy. "Ya bagrym ýakdyň o sene. Izlik bolmadylar ahyry." "Taňyr ýelkadyn. Korkma balam. Baýdahet kakandyr" diýip Gülsenem oğlunu köşeşdirdi. Gejesiniň sözünden miýady. Baýdahetyň hazy kuzugundan meretçigiň ýüzi bir näme açyldy. Ol owrun Baýdahety seretmäge, soňra bolsa ýeljireklemaga başlady. Baýdahet ýüzüni gözüne oýnakladyp meretçik güle oýnatdy. Öz oýuny surunyň arkasyndan Baýdahet meretçigi derrüw öwrenişdirdi. Oğlun Baýdahetyň oýunlaryna zykır edip gülmäge başlady. Baýdahetyň hem öz-özünden göwgüni hoş boldy. "Şeýle ahyr senem, bolmanyna kime çekip sen ýigre boljak?" "Şonu aýtsaňa" diýip Gülsenem spaýçylyk üçin güldü. Ağzını şappılladıp şu orca bağır çeyine oturan Baýdahet meret birine diyen oyunun hatam kalıptı. Meretçigim onun korkmasını koydu. Ol Baýdahet'e takyan alayın neyse takyasını kellerinden tıpırıp altada çekinmedi. Baýdahet hem hücumunu kemden güýçlendirdi. Soňa bakar oğlunu "Men alayın" diýip gaba vurdu. "Hani men alayın" diýip Baýdahet iki barmagyny meretçige tarap uzadyp iki waka gymylatdy. Döwlet Baýdahetyň boýuny geňmürdi. Ol gaharlanjagyny bilmedi, bagyşlajagyny. Belki bu oýun durmuşda bolan adatdaky degişmeleň şägindedir. Şeýlerek oýun dogurdan berilýän bolaýmasyn. Eger edilmeýän bolsa, Baýdahet ony hürrit usak öýünden çykaraýmadmy? Meretçik gorkup ýejetini tarap gysyldy. Ýeljagarlarlyň Baýdahetyň barmaklaryny kakıp goýberdi. Gyzalatly güldü. Baýdahet agyrsyny köjetmek üçin elini agzyna eltdi. "Wak" diýdi. Ýüzüni sıtdy. Meretçik muhasam hiredip güldü. Meretçigiň ýödüniň garşylyklyň hüjüme geçmegi Baýdahety begendirdi. Ol oýuny hat kılışdy. Barmaklaryny ýeme oturan meretçigiň edil agzynyň ýanyny eltip "Men alayyn" Bu gedek döwletiň ýüregi hasam anjap gitdi. Gorkusyna agzynyň ejetiniň göwsünden aýyran meretçik Baýdahetyň gelini has gaty kakdy, zykır etdi. Gülsenemiň hedili bolmady. Gülen bolsa-da ol ýüzüni ýokary galdyra bilmedi. Oğluny güýmänligi. Begenden ne sebäpli daşynyň minnetdar bolsa-da, o da oturulmän. Bir daha da bahanlap ýerinden turdy. Gülsenem golgun marka döwletem aýagyna kökşün tokdy. Günortana ýakyn galpak toýy kemsiz galyşdy. Gelin gyýlaryň zagyl-juguly tutuş hatara ýanglandy. Döwlet agdy dordan boğa gelýän ýaglygyny alyp gapyň agdyndan bardy da toýçylaryň üstüne nowul kesip başlady. Gar ýaly ak nowul bülkede günnüň aşa duşup duran nygmat däl. Şoň şeýle ol gara joýyň içinde aýratyn şowguny öretdi. Tutda bas bolup nowul çepleşip ýören gadyrly ýaşyrly üýşmeleň gülküdi kasmana galdy. Öýdäkileriň ýaly ýaş gelin gyýlardy. Sapa halyk şeýleň gyýdy çeper. Polat mergeniň gyýdy keyik, gurt udynyň gyýdy hurma başlyklyn,
Döwü, bärik teşde diýip olar gyrşýadylar. Ýagmyr ustanyň gaýtarma gyry sabar peşe gordoly, ýognat golunu tutup yumrugunum şeýneydi. Onuň gödegirek oýun edip bermekden hem gaýtmajagyna döwletiň gözi ýetdi. Olanyň däýelişigi aly gözlerinden sıkın bolup duran şiginden heder etmäň duruny okdy. Şoň şeýlem döwlet olaryň tarapyna ýerini ýerli naýlamagy başlady. Ýaşa jigim teşbir. Baş owadan gelen kırnaklara zat teşme. Nogulun ne hili ýanyndan bilýän nälerden teklip sabar owanyň gelinlerinde geldi. Sabaryň sözü bir dugul tutup duran gelinden köpsine yaramady. Göze dogly yüzü aşağı gitdi şu ýoňulýan sary meňiz gelin alkymyna bat berip sabaryň jogabyny berdi. Heňem gyr nogulyp bulmaryňa gözüm ýetip durla dileňi başyň şeýnänim bolýan beýle. Oň ýanynaky başy ýaşyl kurtöli has gelini sireýän saklanrak garagaýçak gelin ýaşmaň aşagyny gazardatdy. Heli birden özü iýmesini bilmeýän düňäýmesin habardar bolun. Olar sykyr edip gülüşdiler. On gülkünün ýürekden çykmagy ýanyna akyrym gülmäge mejbur etdi. Sabar gelinler öjedelleşýärkä, boyu gyýlaryň ýeriniň saýlanyp duran dolugy peşe gordur keyik uzyň ýerine salgap döwlete işaret etdi. Keyik Polat mergeniň gyýdydy. Onuň ýanyna akyrym köpedi döwletleriň öýe töwereklerinden. Diňe Polat mergeniň gyýlaryny üçe düşýärdi. Polat mergen üren gyýzlykdy. Keyikden ulusy bir kylykda durmuşa çykarylypdy. İnkisi gyýdy betler bilen keyigiň aralygynda hem iki gyýdy bardy. Onuň bir ýeriniň ady bolly, beýleksini hem doýdukdy. Gepin gerdişine göre aýtsak, keyik barada döwlet bir ulasaran bilýärdi. Keyik diýip Kerem ölüp ýatyrdy. Emma oňa öýlenmäge umydy ýok diýýärdi. Çünki keyik daýlar tarapyndan bir ýeriniň ogly bilen sagylykdan adagy edilenmişden gurrun edýärdiler. Şo gurrun eşitmezden ol Keremi dyýgysy gowurýardy. Ýaşlar babatda ullokan tapawut bolmagy garamazdan, olaň arasyna dostluk gatnaşyklary ornaşypdy. Döwlet aýdym sazyň muşdogudy. Onu Kereme örüklen şo aýdym sazdy. Hawa. Keremiň sarpasyny näse tutýanym bolsa, keyikler daşkynrak garnaşlary bolan üçin beýgide döwletiň göwünde ýarany okdy. Dogry ol Keremi häzir ýigrinden okdy. Ýigren biljegim därli. Şoňa da begen ýerdi. Öňkisi ýaldy utarny alyp saz ýugrenmek üçin onuň ýanyna gatnabamýardy. Ýöne onu iýni söýeni okdy. Aralykda gamaşykly gatnaşyk etmäge päskil berip duran bir perde emele gelipdi. Näme üçin beýle? Nähir bolup Keremde beýle pikir dörep bilýärkä? Bir bolup biljek zatmy? Ol Kereme düşünmejek bolýardy. Ýok. Kereme düşünmek kıyın näli? Keyin udyňokdan gelen gönümür kaddy kamaty. Ýençeden gelen at ýüzi, ýogna saçlary. Keremiň näme üçin oda köýde düşýänligini gatgy düşündirýärdi. Ol keýerjekläp duran keyigi ýada salýardy. Şol duýgu bilen baglanşyklymy? Ýa-da ýö töwerekleriň gyýlaryna teşmegiň hiç şeýli gydygy ýok bolup görnümi, döwlet keýigiň şaratyny ullukan ünferip durmady. Öňün üçin 74 gedek aýlady da ondan şem gelen tarapa teşelemege durdy. Emma döwletiň ýankyjy adalatsızlyk hem içerdäkilerin käbiriň ültünü tapmady. Arsa-ara bakana boldy. Ýanky sary meňiz geliniň basyrak sedeşdirdi. Bu zagada ulan näme bir tarapa teslim edip golýaly. Ki döwü, tesberigim. Ýögsem birden ýaglaryň gaňyryp ýeriňden araýmaýyn. Döwlet geliniň balkyllap duran oýuny şu gözlerine etdi. Ol baýtaýdyň gelini Hürjemally. Hürjemalyň gapdynaky garagaýçak gelini döwlet ýanrakdan beri görýärdi. Ol 4 ýyl ata töýüne gaýtarma bolup ýangrak gaýdyp gelen, ýüzüni täzerek açan gurnalaryň gelini Güljahanny. Bu gelin hasam huzurlu görünýärdi. Hürjemalyň arkadan bukulyp duruşyny ýaşmaň aşagyny wadyr etdi. Waq şo jagada ulan şu wagt men goluragymda bolsady. Nigile hiçmedin gözüne göz görkezirdim görüp. Ki ulan. Be bu geliniň owsunyny ýerine düşeni näde ýerine diýip döwlet işini gepletdi. Güljahanyň agdy örtülü bolansoň döwlet onuň gaharlanýanyny ýylgyrýany bilip bilmedi. Onuň gurnalaryň öýdüniň kässalim edip duran garşygy, emma bir taýy saçrak gözlerini bolsa hiç tat aňyp bolan okdy. Döwlet her ýere heçmeň dowam etdirdi. Şo wagt orada Güljahan oturlujuk bilen bärrak goleleşdi. Kelle tygydan döwlet onu görmedi. Ýanyna gelen Güljahan birden döwletiň elindäki ýaglyga ýapyşdy.
Döwlet ýaglyk bermesek kulturjaşdy. Emma kelte bıkanarak tutuş gelini onu özünün güýçli gollary bilen gassy. Gazgın ten üýtgeşik aýs. Döwletde geňmir duýgy ýurdy. Dogry düşen döwlet ýaglyk goýberen duýman galdy. Güljahan ýalrap turan sawgyny döwlet sanadarlar ýaglyk gijenledi. Döwlet onu gaýdyp almak hakyna hyýalym etmedi. Güljahan ýaglyk ýokurgallar teşmäge başlady. Toýçlar gülüşdiler. Ýürjemal çykyp barýan döwletiň elinden hakyňdan çykdy. Bar öýüňe gitdi jeňden ýangadan alyp geldi, ýuwsyň şagazy diýip gyýgyrdy. Güljahan ýaň urteşmäge başlandy. Udyň moýlyk keýik ýaglyk oň elinden tilki baldy. Ol teşmäge durunny ýaglyk Ýürjemal ýapyşdy. Ýürjemalyň golunyň orada sabyr şapylady tutdy. Gelinler gyýdylar bilen bir tellem çekeleşdiler. Nogul ortada pytrap gitdi. Owadan maşat ýaglygy bölündi. Daşagadan garap duran döwlet el sarpyp güldü. Özüňize mäsiýet bilmediňiz, menden alan bolup. Barajangdan ýene de getirdi ýuwçuk. Göwüne men beripsiň diýip Ýürjemal ýene de owsunurdy. Gülki gyýkylyk dik asmana galýady. Şo wagtdan daşardan baýtageden tezeşdirdi. Gülsenem, emmek şäde da seçdirýärmiň. İçeridekilerin keşerlenişi berişlerini gören Gülsenem'in oňun jogap beresi gelmedi. Emma üzül kesel bardak diýmäge de bogunsma diýýän. Başardygyny ispaçlyk etdi. "Wi, baýta senki näme? Ýaşynýan gelinler bar ahyry." "Ya, bagyrym ýakdyň o. Bolunny näme?" Baýta soňundan ýoşy epledi. "Olaň näme? Pisiyetler gelýän näle diýýär." "Sen ýaly ýigit bir ýerine teşdiri goýup berer." Baýta elindäki düňçe hazır gotur Gülsenem uzatdy. "Baş üstünemi özüň seçäý." Gülsenem arkanrak şekilli. "Wi, halha, öz geliniň Ýürjemal bar ahyry. Teşdiräýi şoňa." "Ya, bagyrym ýakdyň o." Baýta ýene tezin aýarlatdy. "Ýürjemal teşdirjek bolsam ýön göremokmudum?" Baýta sen men ýok öýe girdi-de elindäki pisseden penje dip teşerip başlady. Bu gedek öýüň şowkuny ýonkyal bolmady. Uly gyýyllaryň gelinleriň kän terişken okdy. Öýüň işagdynda duran döwlet baýtagedin gözleriniň sürüýüniň çetinden ýerini möjegünkidek ýan-ýanyny gördü. Alaýtyda keýge köp seri diýenligi döwletiň nazaryna tutmady. Ýüregi jigilep gitdi. Baýtagedin pygyryny keýikler waňlady. Ol ýüzüni äşkär tutdy-da bir çetirege çekildi. Döwlet soňra baýtagedin öz hüjümini sapa halyk şeýlin gyýdy. Şeperiň üstüne gönüp duran duydy. Şeperi görmegi gyýdy. Emma bir uly kemi bardy. Sasy ýokary akdy. Olaryň maşgalatynyň ählisi ýaşlykda kel bolup durar. Şonuň şeýlem şeper taşyny beýlek gyýlan kyýaly öwrüp öňünden goýurman, ýygnap ýaglygy boldy diýýärdi. Öýle üstüne ýörük seçilýänini aňsa da şeper keýik ýaly düýrüg bermedi. Gaýtam onuň burnunyň aşagy şalaja garalyp duran gelişiklagdyny minnetdarlyk ýylgyryşy bildirdi. Döwlet onuň näme üçin beýdiýänini düşünip bilmedi. İçinden käýindi. Birden ol soň ýadyna kel gyýdyň är gaýgysy diýen nakal düşdi. Onuň ýüregi awap gitdi. Arada Abdurrahmanyň şu atlakyna diýen oturunlygy hakykatyna geldi. Obudy görnäçe kel gyýdy bar. Näçe şully, näçe şaşy, näçe gotur, näçe burnuny dodugyny peşehorda ýen bar. Terede oturdum. Şu diýirin ulur meselen alady eken. Gyýdyň bolşuny Ýürjemal derrew aňlady. O bir gedek baýtaýdy, bir gedek şepere alarly. Nämedir bir zatlar diýip ýüňürdüdi. Geliniň bolşy baýtaýdy on sokly beýinzel getip durmady. Näme üçindir birden bolsa ol Ýürjemalyň öz üstüne teşmesini görüldi. Ýürjemalyň ýüzü derrew ýatyrly. Dylym edip alkymyny has goşulandyrdy. Adamsyna näle garady. Döwletiň birden göwüne sığınýar bolup gitdi. Eğer hileyin arasındaky degişme, näz bälçileşme näme hil boldy. Ol bahar aýaly heterli mulayim, bahar aýaly käteler stagun emma wadaly. Ol şo bälçik wadaly upaly garaýşy görjek bolup, gaňarlyp baýtagedin ýönen etdi. Emma onuň garaýşyndan döwletiň göwüni ýylamady. Baýtagedin hyrsyz aly gözlerini meherdälle başga bir hil istek ýan-ýan görünýär. Döwlet beýtiyar Ýürjemal etdi. Emma bir gedek onuň gözüne iýilen Ýürjemalyň arkasynda duran Güljahan boldy. Beýtay gözleriň bäherligine tarap ýöwüşýäňiň gületere diýenini gördü. Ol sırly gözler, niýren nazar aldylarka. Näme höwüsi diýerlerka? Näme men bilmek isleýärlerka?
Ol gözleriň näme diýenligi, döwlet üçin pynhandygyny galsa da galardy. Emma şo wagt burundan aşağı tutup duran ýaşmak aşakypdy da ol ısıra aşaýdy. Gatara diýişler asyran kömülük ýaly bolup sırly we nädil gyrýadylar. Ýüregi jig edip giden döwlet ýygyna gaňyrlap, baýsagada äňiden duýman galdy. Biýerek baýsaganyň gözlerindäki owadyň hasam tutuşanlygyny, birden ol gözleriň biriniň kişelip kirpikleriň göz iýleri ilmez şaltlyk bilen kakşyp gidenligini görüp galdy. Beýtýar hally ýene de Gülzahana garady. Biýerek şaşy, emma owadyň gözleriň näde gülýänligini ýaşmagyň üstüne ýaşgar aňlady. Şerik sığmadyk döwlet derrew daşykdy. Hiç ýerde karar tapman eýlek belek gelmelidi. Baýsagat, Gulnazar, dostluk. Gulnazar dostunun, garnaşynyn diňe zan köýürlügi howsarlygy garaşýanlar. Bu bolsa, beýle de bir ten bilmezlik, beýle de bir dözümlük bolarmy? Beýle de bir haýynlyk, mejiklik bolarmy? Ýeri. Baýsaga da erkek eşek diýjeksin, Gülzahana näme gerek? Şeýri de bir webalsyzlyk, şeýri de bir hapysylyk bolarmy? Boslugsuz zady aňsa Gulnazaryň ýüregi erbet bulunsa gerek. Döwletiň oňa näme sagyrdy? Gün gijigende toýçular gaýdyş başladylar. Toppok bolup barýan gelin gyzlaryň galmaganyň arasy bilen kimdir biriniň şaňy sesi döwletiň gulagyna geldi. Agyp, her kim özüniň küýüni biler eken. Ýanky ýumruk ýaly döwgen näme gerek diýsene, şolem nowulny öz daş aýaklaryň üstüne geçen bolýardy. Kesmeden kesme, iýilmedikseň nowuluň bolsun. Oýuňa gelmejek zat. Özüňküň üstüne teşek bolup kimleriň üstüne böküp geçenligi döwletiň asaly ýadan şunu. Ony ýan sabır toporgy ýylan türkap barýan keýiň tedeşdirdi. Agyr gassaplar sen belli ýyly hakyňyzy giderýärler. Häli ýeň pişmeleçenne bir tarapa asal eline aýlap gelmediler. Elegirisi özüňe diýilen nädip kimdir biri iki tarapy gijeledi. Gyýlaryň gelinleriň jedeliniň kim-kimden ýitireşýänligini, olaň wala-walasyndan aňmak bolýardy. Gyýlary uradyp ýygyna duranyp gelen Gülsenem ýylgyrdy. Bu ahsalatlar, halis ederi gurrun tapanoklar. Ýeri öýder ýumruk ýaly ýeňişine seçilerde, sen üstün, men üstün moruşya diýdi. Şu gassaplar ynjygyrak dogrusyny aýtsaň. Söýüň agyrynda diýip toýa gelen zatlary ýer beretmäge kömekleşip oturan Polat Mergeniň aýaly abadan eje ýogyn tezbile hamyr etdi. Näme diýip näme aýdarsyň? Ýaňol begnazar kelegiň gelin ogullusyň näme diýe? Gülsenemin toýuna hüýür jemalyňam artık zat getirmeýänini bilýän. Oňa ha käse salýa, maňa da gaty şemşe. Içjek bolsaň deň derman etmeli, ýogsa da oturuvermeli diýip tosur edip gidýär. Ýer oňa näme diýersiň zan gelin? Wagt besiriňe jedi. Men haýsy orda tirde salaýyn, käşe üşüp duran käsem bolsa beýlemdi diýip Gülsenem zanatdy. Wagt gelin zan, men ne şunýänne. Sen birini artık birini kim tutmaýanyny bilýänli diýip abadanyjy edip oturan işini goýup bärligine geldi. Ýyle gurrun gerek. Bayak Anna Dursunyň gelini nahara çağırdım. Kakasynyň da ýur bolansaň hakyt bir şippet etdim. Näme diýip näme aýdarsyň, ýygyna salan bolýany, soluk sowsony. Zat diýip aýdym. Her kişiňem gögüni bar, edibersin. Özüne de gezek gerdim oturuverdim. Ayarlarım gurrun dinlep durun döwlet, keldesini ýaýkalady, gidiberdi. Aýdym saýdyň muşda bolanyň üçin döwlet agşamam bulara geldi. Gülsenem şagyryny goňşularyny eltip, naharny hal beýlerekdäki kümet atarpdy. Saparaga kömekleşmäge girişen döwlet, çaý alyp baran öýde 4-5 tane ýigit oturan eken. Ortalarda ýanyny ýastyga berip, baýsagat gyşyryp ýatyrdy. Takır edip ýanyna akylda gurrun berýärdi. Döwletiň peýda bolmagy hoşuna geldimi gelmedimi, baýsagat ýerini ýyrşartdy. Ýere ho pelwan. Ýeriden bir ýerden biziň. Baý howgyna görüşip pedil berdiň o. Nireden öwreniň oýmeli. Döwlet alalyp seretdi de tesini çykarman. Öýdi şöyle bolberdi. Ikiden gelişip öýde oturanyň sany çaka berdi. Çaý ilki kümeden getiren oltar günni öýdäki ojukda gaýnap başladylar. Bir sandan soň dutaryny ýerine alyp kelem geldi. Onuň peýda bolmagy döwletiň bodurak keýpini bir näme göterdi.
Onun şu wagtlar aýdym sazy üremen diňläti gelýärdi. Göwüni asyp biljek ýeketek zat aýdym saz diýip hasap edýärdi. Kerem şöregini elindäki dutardan ýan uly bagşlardan bolmady. Saraň tebitini tanymyr bolup barýardy. Ol aly bagşy ýaly halypalaryň ýanyna bolup olardan bir näme tälim alypdy. Keremi obada gowy görýärdiler. Onun baý bolsun, garyp bolsun, uly bolsun, kişi bolsun ýogy ýokdy. Aýdym saz hyzmatyny edip beren üçin adama minnet etmesen bolmazdy. Gaýtam aýdym sazdan meýlisden oň öýde lezzet alardy. Barky käse çaý içip bolan Kerem dutaryny gabynyň çykaryp tyňyrdatmaga başlady. Guloklaryny toglaşdyrdyça dutaryň sesi ogadandan ugrady. Bagşy sager bilen dutaryň gapagyna kakyp oturuşyna sepeliniň külbükki hemde uğul hazat barmaklaryny bir-biriniň üstüne mindirip 5-nji perdeýanyň iki taryndan biletde bassy. Aýdymdan orta barmagy bilen 7-nji perdeden ýeke tar tutdy. Soňra bolda şu duruşyna 12-nji perdesi düşdi. Goşorak düdülen dutardan yakımlı ova çıkıp başladı. Dutarın düdülen nunu kempe gödetiren soň Kerem barmaklaryny bir gün edip gereştirdi de perdelerin yüzünü göze eğilmeden gezmet etmeye başladı. Perdelerden azap ýeň çıkıwlady. Bir salym saat çalandan soň aýtdyrjak bolup oturmady da bagşy hiňleni ugrady. Onuň goýrus, yakymly sesi goşo taryň owazy ile garaşyp gitdi. Mahal mahal haruje edip ödündün atlanar sen ganimey sarı uradym. Aýdym hedi gulağına ören hoş yaran döwlet öňe umumdy. Şirin owazynyň dünýäsini giňeltdi. Göwünme bolmasa içerde oturanlara minni öňküden gow görünüp barýan ýarly. Aýdym diňläp oturunyň hemmesine de ötýätirini getirdi. Kim bagşyň hawyny berse, kim on gatdyrly ýoş ýeňlenýärdi. Kiminedir adamy datdan ýürmen, ýagşa ýagşy dirmeni ýamana ýaman. Orta arada gyşaryp ýatan ýerinden aýdymyň sesine kellesini ýerini hereket etdirýän baýda "Hana bir çilim otlasaňyz ha" diýip teklip etdi. Tezden ortada kädili çilim peýda boldy. İçerik ýumşaklyk tüs saýlanıp başlady. Gapdyrly oturan saparak çilim çekýänlerden gözüni aýyrman oturan döwletiň gulagyna pişirdi. "Bilýäm-i? Näme çekýänler? Näme çekýärler? Ben. O näme bolýar? Olam bir çilimde. Gowmuka?" Saparak asazykdan kikir etdi. "Ýene görersiň gowdugyň näerligini." Ýempik tüsde şerin tutdy. Töwerekdäkiler hyny edip oturan döwlet olaň gepiniň sözüniň ýytyp gözleriniň ümedläp uranyny aňlady. Çilimi pakardyp soran baýdagat ýanyna kawdatdy. "Hani Keremjan, bir zalatyrak ysgwadylar aýdymlardan tapsanay" diýdi. "Şu töwereginde oturan ýigitler hemme aşşyň ýerdir bagşy" diýip gulnagar ýollaşynyň diýeniň üstüne ýetirdi. "Wahaşyň kesewisi diýsene" diýip baýdagat göwürip durun aşaky dodugyny işläp kellesini ýaklap goýberdi. Soňra elini gulagynyň deňine ýetirip uğurlu kelemennetdi de "Keremjan, bilýämiň" diýip öz aýdyma goýup başlady. 13 bilen 14 ýaşyň eýwe ýarysy tölünüp galypdyr eýwe gymamelerin. "Han alyp galbagy?" Baýdagat gapçanak almagy bilen öýetini humar gözlerine aýryldy. "Hani Gülsenem biziň ýerçiden mer garnymyzy suwatyp özümizi şeýklep ýürüşimizdir." Ağız ýaşmakly bolan soň Gülsenemiň näme diýeni eşdilmedi. Diňe bor diýen ýalyp kellesini silkeleýänini bildirdi. "Bolup barýan ýa" diýip saparak gelnejetiniň pişirdiğini oturumda getirdi. Saparagyň jogaby baýdagat kanagatlandyrmady. Ol gyşaryp ýatan ýerini alkemdik ýerledi. "Sen kimden ýaşyn ýaňa bolmanyny?" diýip Gülsenem tarapy gurildi. "Ýa-da Keremdenmi?" "Bagrymy ýakdyň o. Bagşydan bir ýaşynarlarmy? Gaýsaman ha oturdy, bir heň buyur bagşa." "Ne etdiň aý?" diýip Kerem güldü. "Menden näme üçin ýaşandyn? Gelle menden 9 ýaş ulahyry." Oturanlar gülüşdiler. "Onda kimden ýaşyň ýaky? Ýa-da mendenmi? Uy, garawos meşik gelin olaýmasyn?" Baýdagyň humar gözleri ümeli ýaldyrdy. Ojagyň başynda ýaplanıp ýatan leşger beňe düşdi. "Uy, hala leşger aga barlaýt." "Ya, Gülseneme seretdiler. Ola toyun gelişi ahyry. Tez ülpe dahyry.
Yaşını oturmalar, hani leşker başı, yatsana valla. Hani yasasana birini o, her kısmından yasa. Dürlü neşäniň humarynyň, azarynyň ýüzgüller gögürüp bozurup giden bir gyr suw şal burnuny salybyrak ýeplik ýaplyk görledi. Be, haýsa haýdyň bar ola, ýigidin gülüdürlebi. O bir ýandan ozakda köýde olagy tokup, bir ýandan çilim kädini taýýarlamaga başlady. Gülsenen da çykyp gitdi. O buyurmasa biz buyurayız, hanım bağışıcan. Bir oğul bir kediyle deyip kapıdan çıkıp baryan, Gülsenemi davanın depedine çenil tıyınna oturun bayteget, Gulownyň deňesini getiren yerini kerem önledip, bağışdan öňürtü gıygırı uğradı. Meyhane min mesinden mesane oğul bike, hem ülpötü dostum men, hem hane oğul bike. Hani al bağışıcan. Kerem gidek aydım alıp gidiyormedi. Ullukan gözlerin baytegede doghamly sıyırnadı da yuka gabagyny agyryklyk bilen aşak koýberdi. Döwlet bir gedek Kereme, bir gedek baytegede seretdi. Dutaryň düdügüni bir neme gataldan Kerem täze heňe başlandy. Elini iň aşak pirde getirdi. Ýüzüni ýokary tutanly giň erniniň aňatyndan gatara diýişler ýallardy. Aşyk oglun arzu eýlep öz ýarynyň gidasydyr. Öz buyurun aydım aydırmadık bayteget bağışı bile oňşaý bilseydir. Ol öz diýeni etdirmek öwrenen ýigit. Hakuni hak gepini göwürtmek o görýär. Üstesine bolsa özüni bir ýerde goşgalat bilýär. Kerem näme özüni pes tutýan ýigitmi? Ol bayteget ýaly gyzyma oň ýaly çapyşyk bolup duran bolmasa göwresi uzyň boýu baýlygyň giden iňçi görnýän bolsa, şo boýuny egmeýäni kyn görýän ýigit. Boýuny gaýmaýan kyn görýär. Döwlet olaň ikisini de gedek-gedegini seretmekden dowam etdirdi. Ey görmüş näme de bolsa, jenjil turup bermedi. Döwletiň ýüregi bir näme ýynjaldy. Ol hedil edip aýdyn diňlemegden dowam etdirdi. Ene birden olsa döwletiň göwnüne şol täze orun tutan duýgu oýanyp başlady. Onuň göwnüne aýdym ýürüýti, şoňa gün turlýan ýaly boldy. Kerem täze bir aýdyma geçdi. Ýene de şeýle. Beýle süýüji, beýle hyzyly sözler öz söýgüliňden başga insany nazarlap aýtmak mümkin näme? Onu da alazyň näme? Tiri peykamyňdan bagrym dilini, razy men öldürseň ey janym alynny. Gara zülpüň ýüzün ýüze bölünni, her zülpüň ýüzüňde ýüpary köňlüm. Be dogrusy nähir ajaýyp sözler. Şeýle ajaýyp sözler öz ýerli ýerine şeýle ajaýyp edip goýulyşyny duýmaklyň özü nähir ajaýyp. Kerem onu duýýar. Onu da nähir duýýar. Üstüne de gydyrlan gymmatly, ganatly sözler dutaryň ajap owadyny oşup öz ajaýyp tetir lafzy bileýär. Kerem eýsem, öwren hurmaty munasip adam. Eýsem şo sözleriň gadyryny bilmekligiň özü adamyň kalbynyň päkligini habar bermeýärmi? Döwlet aýdymynyň uturyny duýmagy aldy. Onýança naharyň geçişini hakda habar berildi. Ýel ýudurmaga kömek etmeli aýdanlaryny ol ukudan oýunyny ýaly boldy. Täýdetin çekdirmesi. Mihmanlaryň ähli zatdan üntün togdy. Öý eýleriniň raýatyda Gülsenemiň tarif getirildi. Nahar dogurdanam gogudy. Ýelasyk Gülsenem erkezin gogu ýeriniň ählisini gadan atypdyr. Nahardan soň baýat ýende çilim buyurdy. Kädili çilim elden ele geçdigiçe içeridekilerin gülük tartdy. Olar gülesi zady da gülüp, gülmäsi zady da gülüp uradylar. Ýalňyz nahar ýenliklerini garamazdan gapdaly duran saçyga el uzup başladylar. Emma öweli her neniň iýän ýalym murdular, olaň ýegitip barýan zatlary bolmady. İçi tappat ýaly bolan agzlar gugury şölegi erip şeýnäp ýetişen okdular. Baýat agzyny akyn ýudup bilmän boýuny süýünde oturuny "Ey, tüňü" diýip tapara galgyrly. "Bar gitdi, sual bersene walla. Ýuduny boýuny müdürre gerek geldi. Sen bir bagrym ýakmasana." Kimdir biri? "Ağzymyň içi uğun uýbermeli boldy, köpürak getir aw" diýip saparaňa ýylan goýberdi. Baýat ýerine uzadyp oturan ýerinden "Getir diýil aw saňa şaltyra. Men elim uzadyp oturalym, men näçe wagt geçdi" diýip adgyrly. Baýatyň biri ýanyna oturan Gulnazar ukudan ýan oýunyny ýaly gözlerini ümedip dostunyň gelini seretdi. Ol haýran galanyň sesini edip "Be, Baýat,
Sen gelin şogda oturuşun mu etdi soradı. Men gogun onun mer tutuş bir unna geçaýan ýaly ýer walla. Başga bir gün ýamyň men gogun me o ýerini ýeten ýerler merdi oturun ýaly diýip ýögün näkin aýtdy. Ýa-da baýtegediň ýerine seredip gülüşmäge başladylar. Aha, şu tüňüni getirip ýalyň ýokmy? diýip baýteget gyýgyrýardy. Ahyryn taparak bir sanaga salyp suwa keldi. Bah, tüňü şo gidişiňde şu gelişiňmi? Bir aýyňdan ýörgünni şo giýerli otyrdyk. Baýteget suwdan iki gurt içip sanagy Gulnazar tutdy. Gulnazar sanrok ýerle taby galyp onu agdyny ýetirjek gollema başarmady. Naýynjar hally agdyny suw tarap uzatdy. Birdenem ýelhan rap tabakda suw şaýkandy. Gulnazar tiskinni. Şowat baýteget duýdurman tabagyň aşagyny ıralady. Suw çaýkanyp iki gradyn döküleni Gulnazar ýakasyndan guýup barýan ýaly hop edip ýendredi. Oň bolsuna gülüşdiler. Içi bilmän tabagy ýerde goýanyna baýteget daşda öýrümüz suwa salypdyr diýerler. Näder kak diýip onuň sorady. Şunuňmy? Gulnazar naýynjar terlerine baýteget suwly tabak aşaklyk gulaň üstüne sürüp urady. Hey, ana hir ýelýär, gaç diýip oturunyň biri gyýgyrdy. Gulnazar gaýra-gaýra çekildi. Baýteget tabagy has gatrap ýüşürmäge başlady. Suw has gat şaýkanyna Gulnazar iki elini daldaradı. Hey, näme, gark etmäge niýetiňiz barmy? Gulnazar emedeklep kaçmaga başlady. Baýteget el tabaklyň ýydynyň kowdy. İçeri aly basy boldy. Kimse Gulnazaryň boluşuna güldi, kimse suwul tabagyň öňünden emedeklep kaçýardy. Ben Gulnazar mazaly buluşturdy. Ol töwregine näkler ýaň görýän ýaly gözlerini elekçilik edýärdi. Öýen namlaryny barlaşdyrýardy. Sümüklep görýärdi. Ol ahyrym saň-suň edip aljyraňy haly etlendi. Hey adamlar, şümen maýdy. Ýok, läýt, niýden sen bolýarmysyň? Ola welle çakan ni baýat oňa jogap berdi. Welle? Şeýle basyl. Arman hälin ülmendir. Welle, ay welle diýip Gulnazar gaýtylady. Wellelik hepsini orta baýat, şu pysöwürýärmiň. Görýän urdan şuň ýaha zapynyň tut, ýa-da tiýgynyň. Sen adyrak görýäň näde? Hani Kerem? Daşykdy? Äläý şuň mesany men mesiňden nidirajak bolýar göle hali. Gulnazar gülüp oturuşyny ýene-de gözlerini çerik aljyraňy aýlamaga durdy. Bäh, bir nire geldik? O dünýäden bir dünýä mehmançylyga geldik. diýip baýteget oňa jogap berdi. Bi onu bir hasan geldik. Bizmi? İskenderiň zamanyny. Şeýlemi? Bir näme işe geldik onu? Onu aýtdy. Bizmi? Şonu bilen ýokmy? Gözül gözlemäge. Aha, baýteget şo İskender diýilýän sen bolaymy? Hani kelläň warlap göreli, şo boljak bolsaň şahyň bolmalydyr. Otursana, birden ýerine dürtüläýmedin. Birden sen şahyňam ýok bolaýmadyn. Gaty göresiň gelýän bolsa men onu sen ýekýöňe şol ýerde görkezäýärin. Hani hem dogry gaýtdy. Sen bili bir dünýä näme işe getirdin ha? Sapa uçluğu getirdin. Billim böyle olcany ýekýöňe urup oturup bermegin bir hem tamak ýenler ha. Eger walla soňra onsoň Yerken hakırdama, kän hakırdasan ýalňyş ardyň. Bulun boluşuna döwlet güljegini bilmedi gaharlanjagyny. Şo barmany onuň özüniň madasy gaçyp urdy. Ýüregi bulandy. Aýdym fadinglenişiniň uğru ýokdy. Ol daşykdy. Solrak ýere barıp bir telim oturdy. Daşaryň sigrek hem arasynda watyna oturdy, şu döwletiň ýüregi düzeldi. Öýe gireti gelmedi. Ol öz ýerinden gelin taparak bilenim gitmän, ýene bir telim daşardy galmakçy boldy. Ýetdisalamdan öýüň gapsaçylyp, baýtegetiň daşykanyna döwletiň göz düşdi. Baýteget bir telim köwüň etdi-de, böwürlerinden salaja ışwyrynıp duran kümäge girdi. Özüň daşarda gelmelep ýörünni baýtegetiň görmärine begeren döwlet öýe tarapy ulady. Kümäniň gabadyna baranda baýtegetiň garlyjyk sesi oňgulygyny ýyldy. Ey, Gülsenem, diýip baýteget azy demelänne. Döwletiň gulagynyň düýünden ýakymsy ýeri üst geçen ýaly boldy. Ol saltyrak geçip gitmek istedi. Birdenem bileti gelecekmi näme bir zat oň aýagyny kösteklädi. Men gulagyma şu wagt ne dutaryň sesi gelýär aýdymyň. Adam bir karar bolsa zat janyny yaramajak ekeni. Toba. Gülsenem baýtegetden näme üçin bagyşdyň demen gaýdy bersiň diýip soraýan bolsa gerek diýip döwlet pikiri berdi.
Asarımdan baytegedin girnede ardı dem almat eştildi. Gülsenem, sen näme üçin bir karar bolýanymy menden soramydynly? Golarak süýşip kümäniň gortuk gaýmaly ışyndan seredinne. Gülsenemiň möýlerin gözlerine döwletin nazar sataşdy. Gülsenemiň sesem ýatama arkaýlyk bir manaramyzdan öňküleriniň dartgyny eşdildi. Aýnäme adamçylykdyrda. Hemişe dokudyň düzü bolup durmynäme? Dogry. Hemişe dokudyň düzü bolup duranok, onu bildim. Ýöne sen aýtsana, adam şu 5 günlük ýaransyda şerip kösenip ýörmelimi, ha? Baýtegediň serhoş gözleriniň öňüne taap getirip bilmän. Ýüzüni aşağı salyp oturan Gülsenemiň sesi goşokdy sıkdy. Men bilemok. Bilemok diýmesene Gülsenem. Uy, isim näme diýin toby? Hiç wagt hiç kimden tutunyp ýetmeýän bälçik Gülsenemiň gowy basalyp alzyrap oturşy kendi. Nebetini ağır diýdi. Gan hemişe ýerini bulan dogumly ýüzüniň ýonky ýagdaýyny asla tapa bilmän bozurup barmagyny döwletiň biýse gaýp geldi. Nämederini bilmedi. Baýet edil ýaman algyly ýaly Gülsenem ösdi. Ýok, sen başdan sowum etmesene. Adam şu 5 günlük ýalansa kötenme üçin näme ýady? Ha Gülsenem geplesene. Toba. Gülsenemiň gür saçlarynyň etegi oduň ýagysyna öýrjüp görünýärdi. Döwletiň ýagdaýym Gülsenemiňden gowy däldi. Ony şagga der basypdy. Baýtegediň meslik derejesine ýeten, zatdan gaýtmajakdygyny aňladyp duran gözleri ýennamyna sandrama emeli getiripdi. Özüni göräýmesinden pikirim ýynjygyna alýady. Şeýle-de bolsa ol kümäniň ýanyndan aýrylyp bilmedi. Gülsenem, gepde otursana. Seýeň öýleşdi oturýarny. Baýtegediň niýetiniň bolupdygyny ilki başda da bilýänligi. Ýöne şeýledigini boyun almakly ölür ýaly ýokuş görýänligi alzyraň hereketinden, gorkun gözlerinden aňdyryp durun. Şonuň şeýlen zordan tırtaklap oturan Gülsenemiň sesi ahyrym ağa çykly gaharly çykdy. Sen ulan bolşuň nähili? Bolşuň maňdym watan oksen. Baýteged oň üçin on çokly haýal sırap durmady. Gaýtan şybyny ýary buran soň hüjüme sınlaka geçip başlady. Gülsenem, her düşünmedik görmesene. Men şu ýerde ýa ýolluş tapman ýa-da otyry yer tapman gerekmok. Sen şoňa düşün, men derdime derman gözlep. Gülsenem baýtegede gaharlymma, ýonky gorku gözlerdi etdi. Başga hili işin bolup bilmez Baýteged. Şu ýerde gaty gidiberme. Başga hili mi? Bagrym ýakdyň. Men şu ýöne sen dip gelýändir. Hi. Gülsenem kelden ýakan tutdy. Ýüzi ak eskiä döndü. Birden murda hasır gutur ýerinden galdy. Döwlet içerden gyýkylyp turan kadip garaşdy. Gülsenem elini ýerinde adyp Baýtegedden salar dip saketdi. Bolsa da ýagşam bir gep tapdyň ha. Men sen o diýen adamlardan näl? Çık şu ýerden. Barda öz gelini jaň aýt uğrumy. Çık diýdigim, çık şu ýerden. Gülsenemiň sesi döwletiň göwünde teselli berjäl etdi. Ol Baýtegediň haýgan ýüzüni görürnip garaşdy. Emma ol bir köneljek ýal etdi. Soň ýoňkysyny maýgatly görünýär çögerdi. Ah, sen maňa söwmäge de ýal edýämiň. Sen gowuluk görünmeýän diýenmezseň utşoňy. Eger gaňryşyma gaýtsaň, utuljagyny berseň bolmaýarmy? Way be piýalada ne görüp boldy? Dik oturan başyma vurma solla diýinli. Çık şu ýerden haram meýdiýanyň ýogsa. Baýteged barmagyny ağzyna tutup geplemelerle wardy şahyd etdi. Çalasynyk güle ýerinden turdy, howa atyr berdi. Ýogsa ne dersiň? Gyýgyrarmy? Akmak diýerler sana. Bere men bilen desseň wezira bolarsyň. Gal berse dikemiz diýen dawa ber. Men diýen üstüňe sürünip müdür ýa-da sen men üstüme sürünip müdür kim bilýär? Dawa beriň men bolmaýyn. Bir adam puta bergen sen kagaty ber, ynanam durmazlar. Ynanman, men nirede ikilim görüpdirler. Senmi? Bilen okmy. Sen ýaly aýyga diýmmämi? Sen aňryňy gowsy ağçalmaly. Eýer sen ýalan oňluda tamaýa diýenler bilip goýun. Oy, benim sorlu diýi. Baýtegediň soň sözi Gülsenemiň ýonky azarynyň üstüne ýemek boldy.
Onun odurum agar bozurup durun yüzü hatam birbet bolup gitti. Gülsenemin hedilinin hatam gaçmagynyň sebäbini döwlet düşünni. Ol barada o barasynda gelişikdirek gurrun bolup, käbirler oňa şeňir gaçsanyň garaýadylar. Wella gelenni. Gülsenemin eýýän başy bogulundy. Onu uluk gerdi. Etekdäki dagly bolan birini alyp gelipdiler. Gurrun etmeklerine göre. Gülsenem ýaş wagtynda bir ýigit bir söýüşenmişin. Emma atynefi onu söýüşýän ýigidine bermän başga birini çykarmakçy bolupdy. Bir ýagdaý görün Gülsenem ýanky ýigit birini gaçypdyr. Emma gaçyp utulmak olary başartmandy. Gülsenemiň zalim garyndaşlary bir ýerde olan ýerlerini ýetipdirlerinde alyp gaýdypdyrlar. Ýigidi öldürjek ekenler. Emma garyndaşlary ýüşüp bar ýoklaryny döküp bir gyýylaryny merip oň başyna da ordan tatyn alypdyrlar. Gülsenemi tizden bir adama aýal üstüne beripdirler. Ol kysmatyna kaýyr bolup galmaly bolupdyr. Bir gerek Gülsenem dagda küdümedi harmyn alyp ýörkeler. 3-4 sany ýaragly garaksy üstlerine dökülipdir. Garakçylar taýýar buğday olan düýelerini ýükledipdirler. Oň bilenem kaýyl bolman Gülsenemi hem atyň syrtyna çekipdirler. Gaýtol berse öldüriljegini görýän ýeten Gülsenemiň adamsy nähäle şurup galypdyr. Şo wagt bolsa bir ýerden Gülsenemiň şo söýüşen ýigidi öz ýoldaşy bilen ýetişipdir. Olar ýaragly ekenler. Garmannak aýal erkek birleşip garakçylar bilen salşy urapdyrlar. Jaknyşykda olaryň birini öldüripdirler. O ýigidiň özi ýaralanypdyr. Onyan sağ bolsa owadan başga adamlar gelip ýetişipdirler. Garakçyları gaçyp gidipdirler. Gallady mallarym Gülsenem hem halat edilipdir. Emma şu wakadan soň Gülsenemiň eger her ki ýigidi has ýigirip başlapdyr. Esli halim geçenden soň bolsa o ýigit ýitirim bolupdyr. Şundan bir näçe wagt ötenden soň bir ýüzden Gülsenemiň öz ärini öl tapypdyrlar. Ene şundan soň Gülsenem gaýym tarapynyň gözüne hasam erbet görünip başlapdyr. Onu öldürmekleri mümkün eken. Emma başı boş galan bazılaryny ikiden satmak mümkünçülüğünü elden bermek islemedik garyndaşlary Gülsenemi tizden öýlerine alyp gaýdypdyrlar. Ondan soň olar onu göz ýeterden daşyrak bir ýeri satmagyň aradaty bolupdyrlar. Şo wagtly ol 22 ýaşynda eken. Maýfazygam elinde ekeni. Ene şeýdibim öýe garyndaşlarynyň biriniň arada gelmegi bilen ýaşy orta goleleşýänçä öýleni bilmän bu ýigit görün gellädi uşa. İşin hakyky bolşuny bilýän ýok. Ýöne bir tarih owaryň käbir gyýbaçylaryna Gülsenem marada gaçyp giden nimägedi, iki adama sebäp bolun nimägedi, ärini öldürün nimägedi tutaryp berýärdi. Gülsenemiň bolşy jinaýatkary meňden okdy. Hiç satdan müýni ýokdy. Gyýbatça, teňir gaçyran garaýany, eli gany watan heleyden gaçyrak duranlaryny kim görmeýäni kim ünferip durmazdy. Käbir heleýiň peti gurduny eline bereýän mahallarym bolmandyryn okdy. Emma ana häzirki ýalyagdydy göre. Şo gurdunlar Gülsenemi näçe diýsen dili gyýfetjekdi. Gülsenemiň gözi petrep. Hanasyndan çykaýna geldi. Ýüregi agdyna sygman gyýgyrjak boldy. Onu ýança baýat onuň ötdi. Goýagyrsaň go bolmaz bilip boy. Gyýgyranda geljegem ýaryndaýmy? Akmak bolma. Ýaryndan näýlersäň. Ýa-da şu ýejem özüne ýetirmedi taşlar. Eger ýene-de ärini ýöz öldürtdi adyny ýolmajak bolsaň diýmeňe dartma. Baýat kaptenler pişiň sapyny gysymlady. Haýbat işin onu has ýöňräge süýşürdi. Hüjümini dowam etdirdi. Men ýarynda sen ýaryn kimmiş? O baň tutuş ýary birinki. Üstedine de ani men algyrlam öýde boldyr götürler. Urdiýen men edil kellerini ararlar. Sen kimiň we? Gaýtan men bilen aran tarlap arka tapynyňa begerden bolmaýarmy? Hem men saýamly penalardyň hem döwran sürerdiň. Gülsenem aýak üstünde durup bilmän paýş par bolup aşağı oturdy. Döwletiň ýüregi elle mın çykalan ýany boldy. Iskyny gaçdy. Aýaklary sandyr etdi. Göwnüne Gülsenemiň ýüreginiň gürtüli seçdilip, ol her gedek urunny işim gaýtdy diýip duruny aldy. Öz şäherliligine zanyan aglat gelýärdi. Gülsenemden gyýkylyk çykmajagyny göz ýetdi diýen baýat lawlany ýutdy. Oňa golüni süýjüp mulaýym süredi. Sen näme pikir ne diýen? Masgara bolýar. Ýok, hatirjem bol. Men diýen etmesem, ana şonu masgara bolsun. Arkaň edil dagdy ýaly bolsun, men başymyň dikdigini adam oly saňa ýüzüň üstünde burnuň ma diýip bilmez.
Welle daw yüzüne gaňyrlyp bakyp bildi, erkekdigini bileýin. Eşidýäň. Näme kesin skaraň o? Bunun okmy? Belki sen o haypyn gelýändir. Akmak. Kim ol? O saňa münafik meli. Gülsenem yüzüni aşağı salyp, doňun ýar bolup oturdy. Ne gepleýärdi, ne de aglaýardy. Bolup duruşy perişanly. Maňlaýyny görüp duran iýinli taşlary buluşun ýarly. Ol şu wagtlar näme pikir edýär? Bu musullatdan aman satmak üçin nähil ýol altarýar? Ýa-da ýagdaýy şykkanda gafap edip ýan berip ýörmükä? Ýa-da bar şeýle bolsun ýerbetmelenmi? Bolmanyna welle çakdan amma welle çakanan äher bolarmy? Boynu howt ýaly gitlerinde uran türsem barmanym näme? Ýene bilir mäncik geler salam. Bar şeýle bolsun. Ýerbetmelenmi diýip işinden pikir olup oturmyka? Döwlet agyr ýagdaýda galdy. Ele urady. Ikarda adara galdy. Baýtet inni beýleme geçirip berdim diýip gatap etdi diýen. Hazyk kuzyk güle Gülsenemi goleleşip başlady. Barya kady. Onuň bir ferelik nagyş bilen badyrap duran ýoguny iýinjiginden gysymlajak boldy. Emma Gülsenem onuň göwünüň üstünden turmady. Hasyrda bir ýerini gallady, bir böwre çekildi. Çekeliň meýdiýanyň, ýölsemem saňa ýal bolmun. Döwletiň ýüregi bir azyk ýerine girene ýal boldy. Ol kanagatlanmak hem minnetdarlyk bilen Gülseneme seretdi. Iş şunun bilen tamam bolurum kaýtdy. Gülsenem häzir şeýitmelik ýerine işini gepletdi. Emma Gülü baýtegediň boluşy ýyly şekillerlerdi. Ol ajdarha ýal ýög agynyň üstüne ogsunatdy. Onuň askyn diramatyny alyp barýardy. Soňuň nähir boljagyny döwlet howatyrlanyp güle garaşdy. Sanrady. Edil şu wagt şark gedip saparaklan gapsaşyldy, bir gara biýerlerine tarap gaýtdy. Biriniň küme tarap gelýänini baýtetdir duydy, saklandy. Seni ele salmasam telpeg bitin tırtına deyip yuwaşy. Emma aýgytly seslerini de ýerinden turdy. Üsgürüp askyrynıp gelýän gülledi. Döwletiň howatyrlanmagy hasam artdy. Gülsenem adamsyna hemmesini boluşy ýalaydyr. Ol aýtman durup bilmez. Egerde pynhan taklajak bolsa, onuň öýünden täkdip adapmak bolmaz. Ýokmanaýdyr. Ah, häzir nähil ýerbet ýagdaý bolar. Galmagal gyýkylyp turar. Ganjarşarlar. Baýdet nähil hyýrsyz gorkunç, welle bolsa ýejip. Şonda da ol aýalynyň namysyny goramyr bor. Ol erkegiň borjy. Biçare welle. Adam erkek adam ýejip bolup döränden döremese gowy bordy. Abdurrahman bir gede kaýdyr bir ýurtdy. Ýejip dogan şagada şu wagda ýok edip dinýär ekenler diýip görünýärdi. Şonda döwlet oň ananyň almazyny bilmänmi? Mumman unamanmy? Belkem şolar dogry diýenler. Biçare welle. Biçare Gülsenem. Ah, saparak diýsene. Döwlet hükümetiň beýle tarapyna elendi. Aňyrak şekilli. Welle beýlerekde ayak ýoluna oturdy. O şuruny ýol boýy daňyp gelişine kümäk ýerdi. Biletgirjilik döwleti özgünne goýmady. Ol ýonky ýerine gelip jiklamaga durdy. Ihtisalym geçdi. Galmagal gykyl çykmady. Afuw bolup. Döwlet begenjegini, gynnyjygyny bilmedi. Görnüşine göre hemmesi döwletiň sakynyň tersine bolupdyr. Bolan wakaatda hiç şeýle görünmýär. Gülsenem gözüniň ýaşyny tüpürmäge, ýöňüň dürsemäge ýetişipdir. Ol ýonky ýerine, ojak maşynyna tankyraň aşagyna otsalyp otur. Baýtet bolsa hiç tat bolmadyk ýaly ýerjiraklap wella gürrüň berýär. Wella diýeni Gülsenem gelinejek şaýym gaýna diýerjek diýeli oturun eken. Onuň özüm gaýnatmaga oturdum. Onda şu wagtdan seni görüp o otsalan olup oturuşy. Olem şun gaýnatyp berjek diýelmiş. Ay, siz bir topar beňni zarataydy. Aýal bilen baýtegediň arasynda ýeňe ýugurjylykdan başga hiç şeýle gatnaşyp borup ötmeýän geldi. Oň degişmesine keýp etdi. Baýdetsa, heleýlen gaharyna gülükden ananmagan. Bular da oýun kändir. O seni gowurt diýendir. Emma maňa hemişe senin adam bolmaz. Meýil sagatnaşaň ok, bagyş getiren ok diýip göwün etmänýär. Hay diýeňim Gülsenemiň gaharaba. Olar ýagry garowlunyň agy tirýek, beň çekýände jeda berjekmişler. Siz şoň ýanyna iý berjek diýe. Hey, hanyň ulusumyň öýüdir. Şu ýalkasy başgasynyň bir dady bor. Ora haýdýan. İçeride oturunan hemmesine döwletiň gahary geldi. O nämelerini bilmedi. Öýüp barıp welle hemmesini boluşýar aýdaýsamyka. Oňa ýüregi dermika.
belki ona inanmazlar. Özüniň bolup duruşyny ahmal gadaplap döwlet kümeden saltyrak çekilenini kim görmedi. Gaýtdy da öýe girdi. Ýöne gulunyň hiç ýerde karary bolmady. Aşağı iňgel ýal oýkonjyryda oturdy. Hiç ýerde hem rahat tap bilmejegini oň gözi etdi. Erbet ýeriniň birem öýüni allym berdim atalýan bu wakany hiç ýerde gurrun edip, hiç kim bilen derdin paýlaşyp bilmejekligidi. Hemmesinden beter onun saparagy nebsi agyrýardy. Hey şunun ýal bir haýaçylyk bolur edip bol pikiri diýemidir. Doğru da ýanylyp. Öýün namyslarynyň basgylanmaklygyny ýa-da agatynyň ornuny gelenejekiniň başga bir ýerden salışmaklygyny oň ýüregi söýüp edip bilermi? Öýde baýtegedi ýokdur atman. Arasyny dutar ýerine arap uğurlu goýgyryp oturan Gulnazar. Keremjan, leşger kaka erteden başlap Gulnazara gözüňde zar bor. Mallum üstüne aýlanmagy diýen, şuň hedil bereniňizdir diýip ýygyny men ýangraýady. Es salamdan gapydan baýat diýdi. Oly şerik aýagyna tuatmanka göçkünlik gören. "Zan bagyşy, dünýä dursun biz duroly" diýip goýgardy. Baýtaganyň keýpiniň köktüni aýryp duran keşwi, döwleti öňküdün ýüdese bedroý göründi. Ýüzüne teredip gelmedi. Baýtagat öýüň ýeri bilen gelläni ýanyna turtdy. "Bagyşy, bir dil bermegi ýygyrsana" diýdi. Soňra ol içeride oturan rüýlerini. "Hey, ani çilim otlasaňyz da walla. Bagrym ýakdyňyz. Leşker başy, näme diýäň? Kim zadyň bolsa aýt. Goşuň süýüdi gerek diýsen şuň tapmasam, baýtagat gassab adım aýdaryn. Çekjegi çilim bolsun baýtagatsan. Wah, ýigidin gülelerlebi. Oglanlar şuň keýp çekin. Bir ýerde bir neşäň bolsa orta at. Hani filmleri owaja sokun haw. Bolup oturşuňyz nähili? Şeýdiň ahyry şuň it ýatsa bir ýatmalym. Urugu taýdan bütünni tapdyn şun döwleti. Giýjäň bir mahali Gosmurat alyp gaýtdy. Ataşir eper düşünmek boljak, emma ol ýygyn urandan soň Ataşir epet helim günnäp hüngür edip geldi. Erini hiç sada urmadı. Kim işidi? Ya şark şurup gelip bıçakları kılıç taplap ýa-da eýeriň bir ýerine süýk ak oturan göräýmesen. Oň ne ýer depip, ne de dogurlar gelip ýören duş bolýardy. Inne ýeli edil buğdu döwrün ýar bolupdy. Ol höwüründen aýrylan mal ýal at ýatagynyň töwründen aýrylanypdy. Agyl boş boldy. Kepçesini alıp giýjekli düşen ýeňiljek gary aýryşdyran bolýardy. Arasy döküşdirýärdi. Soňra öýüň duguruna geçip ýeki öz için hümlede oturýardy. Hikaýet aýtmasaram goýupdy. Hemişe meýdana çykyp at sap ýörmekden başga bir işe bolmadyk Gosmurat, kakada uğraly atlar hem öýde bile alyp gidilibäri. Şaklanja sürüni bakýardy. Gerek wagty harçlaýmak, uruşdur söwüş edine etek üçün ýeleterde gurtunyp 20-30 sany zanly çöllün bölünip getirilipdi. Yegenleri tarhanlaryň, goňşulary ogul haberejelerin 6-7 baş dogurun süfrüň içindedi. Onun bu sakaşyny tarhan ýegen makýady. Ol atlary boşaryp giden soň sürü Gosmurada galypdy. Goja içini hümlede oturuşuna ahyrem at ýatak bilen arada gatnalmakdan başga bir piýiş tapyndy. Balstan ýa-da demirden ýasalan galyplerini bir ýerden çykarışdyrdy da öýüň gapdaryna bir ýerde öz başyna ot ýakyndy. Torbanyň düýbünden goş ýumruk ýaly gurşunlary tapyşdyryp, olary gartyşda eretmäge. Ondan ýangy gaplary goýup, goýunyň şöýri ýaly togulazyk gözekler ýatamaga oturdy. Ýaň ýörejek bolýan Kemalzyň goltugyny tutup, türgünleşdirip ýören döwlet atasynyň edip ýören iş bile gatlanyny ok ýataýan diýip jogap berdi. Näçe bu oklar aty? Okuny ýandylar. Gaýynyň bir güýmenizi tapynyny ilki wada beginin anyna bagyp birden ýynjyrtylanyp başlady. "Aý watasy, şeýle diýen, bir köýe düşüp süňiz göli herne eýgilip bolagursun." "Eýgirik bolup bolmaly meňe adatdakydan üýtgeşige diýen işim ýok" diýip Ataşir epe keset tutuş bilen içi bulrap durun gurşunyny gargazy göterdi-de gapdalyna galyplara goýuşdurdy. "Heýne bilen Ataşy, adatdak sepsiyem bir hyýala minip
Ýören bolmasaňyz ýerdir. Gögünüm bolmasa erkek adamyň edip ýören işi bilen öýle aklan kän işi bolmaz. Erkek adam ýeklenip etmek üçin dörendir. Oturun ýerinden ýeklenip üstüne gelmez. Oğlun bir ırsgallyň datpadyr atasy. Bire şu wagtda şenni teň ırsgalyňa ýazylypdyr diýip ýeklenji bir ýeriň üstüne getirip bereni göremzok. Eýsem ırsgal ýurt ýöküp kowla mal bolýan eller. Dawa nereden aljak? O da bolany da tapdyr ahyry. Tilekesini etsen Allah arsyň şu ýerde de berer. Ataşyr epe ýedi oturun işini dyýyny görüp teritli tabagyny göterip boyun agyra tarap uğran anny bagtyň ýerinden gaharly geçlendi. Hanol ýeklenç. Nirede? Ataşyr epeň sowalyna bir wada näme jogap berjegini bilmän anny bagsa kowlady. "Uy, nirede bor? Ine her kimiň näme mal jagaty bar, ýer suwy bar. Bolşuna görä." Anny bagtyň ahyryna şey diýjegini emma şu jogabyň onuň hatda özüne kanatlary müzekdigini ýöňden bilýän ýaly. Ataşyr epeňiň sesi göwür hoşluk göre çykdy. "Ýer jagadym, mal jagadym." Yer diýip ýyly agyz doluryp aýdar ýaly yer barmy? Bar ýogy, oluruk ýaly yer näme ýetsin? Mal ýendadyň bolsa baýlykly gonokdur. Öňküler sarwaň 10 ýylkysy, sömürüň 1 ýylkysy ýetdirler. Be mal ýerindäde gaýhara adam ýagydyr, möjekdir, şagalym ýagydyr. Ýykaýaklym ýagydyr. Çemçelep ýygnaryň şanaklap ýökür öte ederler. Näme ýadyňdan çykdy, o ýyl gadalbaş alamanyň dökülip owaň ählim balyny söz syrwak edeni. Malyn ýagyşan bir baýlyk bolýar ekene. Annabat kim kýas goşan ýaletdi. Şeýle de bolsa öýdüniň küň nähakdygyny boyun alat gelmedi. Uday berjek bolsa aňarsyna gitdiler. Ýer günem şükür az ýöleýmedi. Ýene edinni. Uwrnese öýler üsüňär gidip ýüredi. Halyň azana miýliň mahally sürüp baýnaýma. Annabatyň gurrunun soňlaryny mätdir Ataşyr epeň sürdü. "Sen nereden edinniň maly?" "Ani onuň bir ýadyňa saljak bolup gör." "Uy, malyny ýene özüňiz men näbilin onu?" "Mene mäjibimde şaňgyrdap pulum ýüşüp duranokdy." "Tobi saýpralla." Oturun yerlerinden nereden gelip nereye diýeniň habarlary ýokdy. Başlaryny ýaňraýarlar. Eklen, sırasgal. Toba. Ataşyr epe öýde işle gümra boldy. Günüdin işledi. Ertesi bir günem işledi. Soňra ýatan datlaryny ýygnaşdyryp öýdüň saklanrak tor boluny ýerleşdirdi. Uzyň gara solmasyny tüpürüşdirdi, ýaglaşdyrdy. Günleriň birine orada piýadalap bir ýere uğrady. Ertesi guşluklar atlyga edip geldi. Onu da bir atam däli ikat bilen. Ol bir atam minip durdy, beýleksini edip gelýärdi. Gaýrynyň bolup gelişi anny wagty geňergendirdi. Ol gapdyrlak öýe golýrak bardy da günesine öýdülenni. "Ahyr, Jahan Sultan, gaýrynyň bolup gelişiniň habaryň barmy? Ýene bir hyýala minip durşagozy." "Ýaşaň ejefi. Siz beri käýinip bu zuruny arttyrma görüň" diýip içerde çagyryny güýmen oturan Jahan Sultanyň ýaýdan jaňrak ýedik çykdy. Gaýny bilen ýekleşmäge çekindidi. Anwat öýüz aladasyny ýüze çykarman durup bilmedi. "Atasy, piýada gitdiňiz, atly ýaýdyňyz. Satyn alyp da gitdiňizmi?" "Özümiň barjak ýerlem balyr. At diýe dilep barsamam boş gaýtarmazlar" diýip Ataşyr epe agras jogap berdi. "Ikisini alyp ýaýdyňyz. Ýedi sema azalada däller." Ataşyr epe donuny telpegini çykaryp durýany alady. "Atyň ýedi arada bolýarmydyr?" diýdi. Onun artık gep soramagy şeklini anlaýat. Galyny ýene bir wagty goýdy. "Aryn şahyňa deşin. Men atlara teretjek. Şahy hoň şernip Ataşyr epe agyra tarap uğrady. Ol eýerlerden aýryp atlar ýalaňaşlady. Olaň kellerini iýimli torby giydirdi. Tirt taýýarlaşdyrdy. Soňra demir gaşa bilen ýagyrlaryny ýennamlaryny araşdyrdy. Şalça bölegi bilen ýerden tüpürüşdirdi. Öýle işiniň göwüni hoş Ataşyr epeňiň sesi öýdäkileň gulagyna geldi. Gapyda atyň aýagyny garap durdy. "Öýüň gelişi ana şodur. Bir sagda gasy bollugum ýöne urmalylar. Bir sen döwletiň maly dünýäňdir. O sorun ýene ganatyň
Göğünün son yerinde şu zaman tayyarsen. Megörem münmük işin yok mu? Kesedinden tomoş etti, hedilini gör. Muň otuna suwuna seretmeň öýür keyp ahary. Ertir turup ataňy gör, ataňdan soň atyňy diýer. Hey adamym bir atyny aşduýsy daňyp, öýü gara garny oturarmy? Gowy ýigit öýü agdyndan sıkırıp atyna berer. Atym ganatym diýer. Ganasy bir wut ýatan birleşdirdi. İyi gözüňe döneýin, güdürdetdi. Adar görün jana görün mehri başga haýwanyň kyýaly ýerlerle. Döwletleriň günnäwir tarap goňşdy ogulga berje, ataşyr epäniň boluşyna aşaklykdan fiýin etdi. Öýdi ýar girip çykyp ýören anna wagty duşanyny ol asat etbirin agyr, kaýynyňa bir näme dil süýjedi, diýdi. Şu wagta geçip ýaýrady, herne udugynyň bolsunna. Epesli wagtdan bäri gojanyň ýüzünden gary ýagmagy. Käte ýersiz ýere gaharlanmagy. Diňe öz maşgalasyna däl, eýsem enel gyzdan abarat goňşularyny da az arada bolmady. Ataşyr epeleri saýla oturunyklar üçin enel gyz ulan azysyny bile aglap süýjüsine bilibegen oturýardy. Goňşul gatnaşyklarynyň burada gaçan başlaryny hatda şu köýüň ýaşylygy ataşyr epeň öýden bilen okdy. Ýurt oturum telim gelip ütgetdi. Emma goňşulyk ütgemändi. Şoýulky köp garnaşy goňşuýyny bir-birinden zıdasalan Muhammed Rahimyň bosgunçylygy hem goňşular aýry düşürip bilmänli. Tu zoruşmagy halamaýan mamur göderije paýerdir. Ogul haberije ikisi gadyrly gatnaşyklaryny dillerini solap oturmazdylar. Emma şol apatyňa möýlerini bir-birinden araşdyrmanyny oturup şükür ederdiler. Saragata gelip hatar sonlaryny ogul haberejelerin öýüni ataşyr epeler. Öz dogun urunlarynyň goýuýdy edil jagan tultanyň gapdalyny dikipdiler. Ogul haberejeler ýeni düşen goňşularynyň ulsunyň kişisinden gaty gaýryp eşitmändiler. Öýüň innik keýwanda anna wagt bilen ogul haberejäniň huýy alşypdy. Anna wagt bilen ogul habereje ejeden meter bir-birini düşünüşip bir-biriniň derdini paýlaşýan adam ýokdy. Ýöne göre adam kemditmek hakda asla pikir etmeýän anna wagtyň şunça tagarla etmegine garamazdan enel gyzyň tutulary madama fessi ýeginlere gysatdy. Bugünler ogul haberejedi. Onun yetişip barýan ella ýaklygy aýjerenim ataşyr epäniň gözüne görnünlerinden görünmeýänlerini biçime hadaplagan okdylar. Ýödem heriniň gıngıram bolsa, ataşyr epäniň olary agrym sözleýän ýeri hiç kim ýadyna düşenokdy. Bu arada ogul haberejeler hamala aýratýan bir ýagdaýda duruny ýalydy. Ataşyr epäniň göwnüň bir näme giňilmegi bilen enel gyzyň girip çykmasy göreldi. Begenjinden miýada goza kömek edýärlimi? Ekiljeler eten bilen heteljigiň her haýsyny bir eline götürip ýören aýjerin olary gejesini tapşyrdy da öýleriň gapdaryna duran suwly kädini götürip howlutmaşlyk bilen ataşyr epäniň ýanyna geldi. Ata-ynha atyň ýaksan suw getirdim. Aýjerin goşmuratdyr döwlet dagýaly ataşyr epä ata diýýärdi. Bäýlini gürlünni. Ataşyr epäniň seňrigi bir näme gerdi. Ata oglum suwuny üstüne getirip ýakmadylar, özüne ekilip ýakarlar. Men olary suwu ýaňy ýolly ýaktym. Getir, ýöne suwuň artyk mesbolda agylyň töwelegini suwla ýaly. Ataşyr epä adysy gyýlary da oglum diýip bilýärdi. Ol aýjeriniň udadan kädisini aldy. Suwun töwerekdäki gumak ýerleri tepişdirip goýberdi. Aňardan kiçijik ýüpüň uzundan tutup, üssaşyr tozuklap gelýän äşe ata hürel araşmady. Be atam ýöne, uzulam suwlardan getirip ýetişdirýär göli, ýöne ýere tepip ýör diýip, garlawazyň ganaty ýaljak gaşagalarynda keldip, ullokan gözlerini ýaradyp gürgürlatdy. Ataşyr epe boşan kädini aýjerini gotdy, eletirden daşlakda duran äşe hemlurdy. Ömüň tapşy ýer çeken. Şol atlyň aradakyny saňa galdymy? Äşäniň bolşuna kelerinden ijab eden aýjerin ýoşluk bilen oň egini bassy. Bu ýekoýsuna gyz suw çyrgy bämi? Soňra aýjerin öýüň gapdaryna duran kädinem kakybaldy, gaýrylyny tarap ýerke ýataýdy. Ýeri ýüpli äşedi, tozuklap oň egine düşdi. Bişirin ulaşyndan goňşokora alyp gelen ogul habereje öýüň gapdarynaky aýykşak ýerde düşük ýadyna oturan anna wagtyň ýanyna çökdi. Haýu anna wagt, siz onuň atyny gözüniň öňünden aýyrmaň. Gel ogul haber diýip anna wagt goňşunyň ýanyna ýer urkady. Maňa gal atlaram gözüňden aýyrjak däl, olary münýänlerim güli.
Agyl uğur sabar. Yüpümi güýa ýedirim hem diýip garajanym galynok. Sehetli jogun dokmazyk ýugurdy şaýmagy eliň degmedimi? Halilerki Gülheneme bir bararnypdyr. Gaýlymyň öýüne ýugurdy hem diýen. Şalada bilen Hasan dokup Hasan kesiljeğini bilim okur onu da çandırmazlıkta. Gaýynyň öýüne ýugurtsaň gowy edýän. Her kimin gapsy yapylma görsün, asılıp duruversin. Wa şonu aýtsan anha beýle gatdarmadan hon korup duranyny da ne ederim bilýän näler. Yer gözüm düşenni sanym ýany berýändir. Her kimi duýy şörek netibet çekýändir elbetde anna bak. Ataşyr epäniň öýüniň günbatar tarapynda epesli meydan guwup ýatyrdy. O ta epäniň uluglunyň bir inesiniň ýurt ýerleridi. 7-8 ýyllykda bolar Ataşyr epe bilen oňuşman ahara göçüp gitdiler. Anna bagtyň diýerini ýany şonuň üçin. Gaýynyň öýüne ursa anna bagyt Ataşyr epe öýde bolsun bolmasyn edil içinde adam bar ýaly asyp ýapardy. Anna bagtyň ýakyny udaşgyrak eltiler hem şu öýe ýygydan gelerdiler. Beýinlerini bekerligindenmi? Atardaklaryň hemmesiniň tabyn bolanyndanmy? Şu garazy öý sağalar şüýnün beýleklerden uly, beýleklerin artykmasy ýaly. Şol öýde atardaklaryň äýlesiniň başyny birikdirip ırskallaryny iýindirip duran bir gudrat bardyr öýdük. Hataplanyat diýdim, ýaryn suljak derli. Dogry şu artykmaşlygyň eýem hasan Anna bagtyň 8 ganat öýüne geçenligi bellidi. Şonu da onun şu ýonky ýagdaýyny saklatlarynyň ören gelýänligi üçin şu garazy öý atardaklaryň ruhuny hemişeki paýtagtlyk hormat öýle ýaşaýardy. Şol hormat saklama hatda uşoklaryň ýöntemligidir. Kakawaşlyklaryň päsgil berenokdy. Kelteziklemişlikden soň oğul haberje Anna bagta güýünlük bermeden dowam etdirdi. Hagyr gaýgala dedip ýörmeliler. Her ýerde bulundy. Gory ýanyň özi batyr. Hawu dokma diýeniň bir agyr ýeşdirýärdi öli. Başyna barsaň bir wagt bitýär. Ine ýurt bakaly, özümem ajerim kömegimiz gaýgyrmar. Bir zady bor inşallah hemmesiniň. Wagty gelmeýän idim. Taň abrym. Müňde bir rahydyr. Bizden bir wagt gaýdar inşallah. Sakan sultanyň öz aradasy ýözüne ýetip sagalaram ýaş. Wagt şu ýekerlikden közenip geçdimde. Oğul haberje. Anna bagtyň ýumoklarını öýreline aldy. Ýekerlilik hawa kyn. Keşiňem ýeňiller tüwelimi agyz Anna bagt. Seni minni gelinedinmeli, gyz. Bilýärmi? Sana özüň ýaly ellaýakly gelin gerek. Anna bagtyň töweregi ýygyrtlaşy bolan. Emma entekler köýnülüşmedik gözler ardy gure ýyllardy. Oňuştunyň gögüni ah salymam bolsa galkyndyp bilendeni orta berje begenni. İnşallah ine gelin edinersen. Ellaýak ýaly bolup äşe zan ýetişer. Ýerden döwlet murady ýersen. Asal sen ýeline işem getirmeseler ne edersin? Äşäň ýerine dirkep. Suwalyp gelen ajerin ejesiniň ardygyny dowam etdirip gelecegi öýse suratlanyrdy. Gelinece. Ay gelinece. Ana hadi men gosmurady ýörer. Ulil toýy ýygynylar. Daş ýerlerden mihman geler. Bütün gatar bolup mihmanlar da ordan ýerleşdirer. Atama öýleriň birine ýaşullar töweregini ýynap, atgydy gurrun oturunlar. Sirdar kakam at başyň öňüne çekip aljakdyr. 3 günläp toýy eder. Ýa-da döwlet toýar. Onyansa gosmuradyň ekilekden ogly bor. Gelince menim aktyklarymy götürüşür. Ýa-da Begimrat, Nurumrat kim Allah'a ýetişerler. Her gaýgyna awy tutur. Firgynymyz urum-urumda hep at gaýtar meýdany ýeter inşallah. Senem ak taşlyjy anna wagt ýeje bordum. Ajeriniň çekini şekili wagtdan murdy. Anna wagtyň ähli aradasyn bassy. Ol ählidi bütügi. Gelişikli diýişlerini giýinden asyp begtar ýylgyrdy. Ajerenjan. Gelineceğin yüreğini sen bilýänle geregim. Agdyňdan Hudaý ýeşetsin. Seňem ağalyň bagtyň asyk bolsun Hudaýjan. Maňa da özüň ýaly ellaýakly gelin duşursun naherne. Eline ýumokları ýygy bilen üçürdükler oturun ogulta berje. Hemmesi bor inşallah. Baş tagly bolsa bor diýdi. Wagt alat etmeýin isen bulunyk. Bir dek başdaýarlar ular buluň ne gara hakkalyna akylba. Ne aksakalına bir sala. Anna wagt agyryň töweregine güýmenip ýören gaýyny eşitdirmejek bol tezin gaýrlatdy. Alal galan öýdüň küdýämeden
başkalasy ýokdurlar. Her adam orada beýdime görüp bir neme batarık boljak gülügür. Yer öýüň ýaşul salyna hirdara näme gerek diýsene. Gepleseň atasyna käýinin urup otur. Ine bir iýligini akyl beren ketudi kişi. Öýüdi bolsa, "Sehel bana pahany tapdy." "Ha, ýür." Uzanýan duruşuna soňky jümledini hasam batlaýtdy. "Hudaýym gudurat berme, daýym öýüne mihman. Muňa mazaly öýüdi ýalam tapdyraýa. Uraz ýaglydyr nedi? Garawlundyr nedi? Goşutdyr nedi? Täsgi ýokdyr nedi? Ýene-ýene nedi? Her ýerde de bolsa bir tapsa ekenler. Ahalle faragytyň arasan bulan ýalanna suwluk ýoly naýdar. Öýüdi boluşyna janym ýanyp duran halymy yumruk ýaly ogluny şo oduň aradan ýakysy gulýara naýynsa. Ýer akalyňa nide usalla diýsene. O eşşek atylym men giderin iptidapdur. Ataň toýy diýär eken o biýsirat. Her adam bolsa diýrinme görür. Menniniň diýrinmäýin. Bir ýazylgançylyk ýok ahyry. Mudama salyň suwsynny, mudama salyň suwsynny. Ogurly bolurunda rahatmy, gyrly bolurunda rahatmy düşünür ýalylar dünýäsine. Bilmedim şu döwlet muradym dik başyrak gejesine mehremrak bolaýjak ýaly. O ulusa innek ataşyr boljakly. Dawan başyny satyn alýanlardan. Şowat bilerekdi. Ýaň ýürjün bolan Kemalyň iki ultugyny tutup, türgünleşdirip ýören döwletiň sesi ejesiniň gurrugnyň arasyna böldi. "Eje, jigimiň guwur geýimler nerede? Balagyny şalyp şaraň etdilerbi?" Jigitiniň öl geýimini salsyjak golup alzyrap oturan ogluny gözleşip, anna wagt ýygytyar güldü. "Wah, bileresem garabaşyna gaýbolup oturşyny teretsen ogul sabır. Ejesini horlamajak golup gara adarda da. Goý oglum özüm serederin." Ejesine golpdy berjek golup arada galan döwlet. Öz ýürüginiň dogurdunym çakdan aşy ýumşaklygy, ynynjyňlygy. Şo ýer arlam erkek adamyň mertebesine laýyk bolmadyk iş etmekligi, syranşan üçin tutuldy. Ony ança anna wagt dünküllep, öýden Kemalyň guwur eşiklerini alyp geldi. Döwletiň ýygyrlyanyny gören olsa berje, anna wagt sen bir eýrenişiň bile ýüregiň daşam bolsa erecek. Sen ony etsem etmedine goýaýmaýan diýip döwleti arka durdy. Bu ahmenden näle öýdüň pulu diýmişok. Diýdim-si, Gosmurat bile ýaşaň ýanyna da bir eýrenine işiň etdirjek bolup. Ýumşaklykdan adam aýan gelmegi anna wagt. Şeýle derlödüne göli anna wagt göňtürek tasdiklady. Şoda manna ogul sabır. Ýumşaklyk gowy, gatylyk gowy biler ýalylar. Ha atasynyň ýanynda bir şey diýip gör. Agyr her haýsynyň öz ýerine edillige madyr. Adam çuluwurun adamyň ýergerini haçytam bolur, hatirjem bolgun. Ine görürsiň atasy Gosmurada goşoglum diýen bolsa, döwlet murat inşallah gerçek ogul bor. Akylyň öýü bor bütülemi. Ine görürsiň, ol ýyl agzyna garar soňra. Agzyňdan Huda eşitdim. Perdenden hemme balýarly göri, şu nemiň mehr aýratyn men üçin ogul tabar. Barnyň bagtaş gurdun göli, şu nemiň görjek gün gedil özgüni ýaly bolsun Allah jan. Anna wagtyň bukurda dogruny ýaletdi. Bolur inşallah. Ýöz bar diýilýän gurrun döwleti hasam ýygyrykdyrdy. Ol habirje Kemalyň eşigini salsyrjak gol oturan Anna wagt berilip, "Agyz oň näme hilrak görýän?" diýip sorady. "Bimi? Ol guwry geýenne begenip, ýüzüni penjelep alyp barýan Kemalyň otur ýerine şapbatlap berdi. "Näme hil boljagyny bilemok görseret. Hey edin işine büyündü goýamy. Goý bersen daga telekany tegişirýe." Bolu bersin. Adaram balyalydyr. Sagadarlarynyň adarly bolmady. Ululça Gosmurada da akyl gerýär. Ine öz peýdasyny bilip urasyn makaly. Peýdasyny bilende boljagam şu ataşyr ýaly boljak bolsa, bilmän geçdim diýetim gelýär. Akyl anna wagt şükür ede görü. Her zadym bolsa, bahar adar ýagşydyr. Ogul sabyryň soňky sözi ýanyna akyry pikirinmäge mejbur etdi. Bahar adar ýagşydyr. Öýü ýok, adaram ýok. Ogul sabyrı janky şeýle dahyry. O biçara bar bolup şonuň adaryny çekmegi, görne ýylardy diýendir. Ol asla berilmezdi. Onu öýü üçin dünýädäki iň bilen zowky tapa, bagt diýip hasap ederdi. Pikire giden anna wagt.
Ýokdagyny gör pikir et. Pesi gördi şükür et diýip oýlany diýen. Ýuwşady. Üstüne de "Oraýdaryň hem dogry" diýip öýgelerine gurulmaşyna göwünlik berdi. "Haýyr alla näme maşgalaňma. Uğlugy ýokdur ul sabar. Öýdi her kimin kini uğrun etsin. Örüsňär gidebersin. Agdyňdan Huda ýeşitsin. Gawundan eren kalar diýe herne bilen şu salat ýemede de ay jeriniň edep ikramyny ýokuşdunna. Ýedi sizden bu uç diýip gidýär ha ýokurky hatarlara bile oýuny ýany uğurt udynyň eri biýmadyň gyýlary. Biliverin soň tüýs ýurt dikanlar. Ertir turup eline bir döwüm çörek alyp gider. Awşamdan bäri öýü köwlenmez bolmaz saňra kedilmişiň. Jigiýim götürüp gelnejem kömek edip ýörseň bolmadymy? O biçäräň bolsa bir elini çağata bir elini dokma daragy. Bir depesigi bir dabany. Döwlet murada ha gün bir ýenişige molly görýärdim, ýene degme diýäýdim. Ah, sen döwgäňden kim gorkya? Diýip berýän togdoklap ýörnäşi, dodugyny çögürdi. Diýsin hani? Diýdi menim kosmurada ýaýar. Ýanyna başyna daş ýagmyşlar bilen bir hellem geleýseler, öýüňi dagy düzlejegem bolar. Ýylyň sabar takadyny berekella siziň depirjigine staýar bolar. Ýylyňy jetken ýelde erenjeň däl, nerden tek bersiň diýip aglap sorany oturanoklar. Ýaşy ejetin gaýşyna günni. Annabat işin togdutdy. Ýydyny aňyryp ýaşan güdüre etdi. Eli terne kuýmagarlydy, onun aýlap saldy. Yetip gelen ýumokdan sogulmagy ýetişen ýaşy zakyrdyp güldi. Degmedim, urjagym senmi? Sen ýelim öwür düşbakaly. Sen tek şahyny döwerin gyrnak. Ýaşy adam meter güldi. Wi, öýdüri diýilýänlerde maňa diýäýdi. Öýdüri diýilýänlerde maňa diýäýdi. Gyýdyň sözüni anna bagyp duýdurmany ýergirdi. Hey, boýuny sogurulmuş diýýänim. Agyr, bulan gürrüňni gülnä ýerim. Şeyde gılav alýarlar. Bular ahyrynda howut salyp minmeserek haýır ulaýmaly. Ýeneli gyýdym gürrüňni heder edip gülüp oturun. Oğul sabrejy. O gürgüýýärler ýok. Sevdi, taksada. Eýlep mintede perdirdi. Balýardyr, gatam görmersiň. Aýu ýaşasan, ede diýerler balam. Gepleşseň beýle ýaryndan nişdeler. Sen näle aç edersiň? Ana döwlet muradyň kakatynyň gyrnak diýenem janyňa ýakanok. Kakatyny dagam her sapar halarly serediýän eressämiň hamala ýejeti gyrnak bolup barýan ýaly. Annabat ýoşadan güldü. Bular çaýdan öňaranlaryny Annabatyň gurmatar tarapynda goňuşdy. Welnadar ahunyň aýaly biýgülejidi. Hataryň uğurny syrip bäýligine ýöneldi. Ataşyr epäniň duşundan omry koý ýaşanyp geçenem boldy. Onuň şaňy dedi, hataryň uğurny ýaglandy. Aýo, Annabat, sen çaý herne ogul habar bilitçiň. Käte bilim şagyrlar çaýyňa, bile çaý içişmediýäl herey däller. Sen haretden hem goňşyň gadyryny ýylgaty bilýänler. Geliber biýgül, işşegiň çaý bolsun. Gadyryny hemme kişi bilmän duran däldi. Erteden bäri görünmediňleri. Ýa kolka gatara gidipdim. Türlü teýslen gelini gaýdyp gelen eken onu utladym. Tanzer peýalwanyň agtygyny utladym. Ýagmursan gyýdy gaýdyp gitjekmiş, onu bukçularyny gördüm. Tarih diýekeşler hatar bolup ogurlaryny sünneti ýatyrypdyrlar. Begine pet baýlar maşatdan argyşdan gelipdirler. Olary gözüňe aýdyn etdim. Getiripdirler her ýyly harýdy. Hey, ýöne adym sanap tüküdür ýarlar. Ahunumyzyň hilagi diýip hakyt periň ýüpek parçasyny okladyryrsmy? Almazagam mursam koymadylar. İýil günnäme sevdäm saparym diýip oňsyn diýip ýoluna ýetýärdi. O benne de her ýerim bolsa ýetişi. Agy şu mahal maşat ýoly gaty howplumy. Ondan mundan gasyp gelip sordan giräýipdirler. Uluhanlar hakyt padşahyň öz garşysyna baş göterip oturup etmişlerdi. Agy urad ýagrydyr herdadagyň ýylyň çekip gidişlerime şo tarap ýalyly. Aňardan garawlan gelip ähli dili ýahy tekke türkmen. Ähli dili ýahy tekke türkmen atlanmaly günüň geldi diýen orly. Padşahyny agdyrjak bolýan bolmagy şemerler. Agyýdanna bagyt
Sen padşah aýaly ýa-da bolmasa, wezir aýaly bolmaýanyňam ýahtymal, bolaýbaňam ýahtymal. Sen serdar goňşdun diýilip ýörme. Da şylrygadyp barlayan ýaly anyna bagyt elini daldalady. Padşahlygym gerekdir hanlygym. Ýöreğimde başgalarymyň arasyny goýdurmagy maňa padşahlyk şu. Goňşdyň habary anyna bagtyň ýynjyryny hatamaly. Goňşyň gulmanyna da düýür ýer bolsa gidesi ýokdular. Gep fiýla halgylary şeýlerek ýaly. Biwilece kelledini ýepgerdi. Agyr anyna bagyt. İýgen mäň adaltygy. İýiliň ýugurjysyny ýerä gitmeligini kim bilir keşmeligini sen ýaly hereyden gowy bilýänler. Gitsin aman gelsin. Ine kergen ol zalyp gelerler böyle. Herdar ni de turtsaň bilmersiň häli. Ol jusam gerekler beýreksen. Ah garana, içiň bilýändirle. Häli görürs ine ýeriniň bir ýere gelmez. Deýrenjiň muldy. Ejirlemän bilmeýän anyny bagtyň sesi aglamjyrak çykdy. Wah beýle diýmesene biýul. Ýöňnäçigim bilmän oturun halyma. Şeý diýýäňiz göl içim dissir ýanaýa. Galyň mennäniň dawana da heýip okurdyňdan geçermi? Haram halalym seljerlen bolýara. Hey şonun haram zat tuamy. Näme diýseň diýgüli, maňa şonu nime? Ah hey, goýup otursana. Halal haram ýylyň mollus kadyny, semçe seljerýän näler. Haram bolýan bolsa elbetde şolaram o dünýäň aladasan ikimiz çedýänler. Bolmana gara gaýryn gyzyl başyň talananymy? Gyzyl başdan alanyň halal bolmaly. Ananmasan ha ýylygyny şondan takwa barmy? Ah unagyndan sonra da göräy. Agyr biýgül. Herkimin bir ýatarşy bardyr da diýip oğul habere jesede goşuldy. Anda bagyt ikimiz ýeter ýetmegrägem bolsa. Şu ödýelimiz birinji gadan biýäýse kim görmeýär ödýänler. Heýlemi. Agyr anna bagyt serdar goňşy ilerden gelenine olja paýmy ýetiräýmesen gaty görerin. Başga takalyny bilemok diýip oýunyny şonu gatışdyrdy. Biýgülje ýerinden turdy. Oturmadyň lagyz diýip anna bagyt spaçylyk etdi. Oturdum. Gaýra hatarlara geçip barýadymda sowlaýdym. Recep goýkyň tilkiden edinen gelini oğlun üstünden ýogurly. Şa baryp gaýdyşym ýene bir görnüýsem diýen. Oğlun üstünden gidýäniňem äň uzy ýok. Aýu anna bagyt. Oğul sabar bir de bir keseligi. Keselli de oýay. Biwilje ýolny urady. Param senki. Baňa ha alatadyň agum gerekdir ýsam diýip anna bagyt oňyny seredip galdy. Agy oğul sabar. Mena hali şulur ýaly dilliden basyrypdyryn. Her haýsy bar. Bir oýundan nesi ýene biriniň garaşyny seni hali begenip gowunyp oturunra da edýärler. Adamyň janyny ýan-ýan ýerem şo bolýar. Hemme gurrunga kulak atyp ýüregiňi çiýşirip ýörmeldir. Aýu anna bagyt. Adam bilen adamyň tapawudy ýer bilek ýok ýar boljak eken. Yer biýbul nähili, biýbi gatyjy pahir nähilidi. Şonu diýsene, Abdurrahmanyň ejet pahir tapylgasy adamdyr. Ýümri gyýsy eken bende. Agy, senin işin goý. Gaýnyň aladasyny bir ýüle edýän ýaly. Goý, anha galan özmedirin. Anna bagyt, ýerinden turup durmaka, ajirin goşa çaýdan demlep getirdi. Onyança ataşirepe öýüge girdi. Ol gullokan ýagryn guşowynyň sowury baldy, tüýünmek kellerini diýip bolady. Soňra duýurlak ýasy geçerdi. Şo wagt bir ýerden döwletem geldi. Anna bagyt oňa da çaýa berdi. Ortada düýün taşagy ýazyp, oň üstüne agyryn bilen sariýa goýdy. Al ýoğlum, ataň bilen açygynsyn. Gaýny bir kere çaýa agyrlanyna anna bagyt. Ata eşitdiňizmi? Begini pis paýdagy maşatdan argyşdan gelinmiş diýip söz açdy. Ýollyda atlynyň gaşgyň kowyň derdinden geçer goýura yer ýol ýokmuşyn. Oğluňda mägip salgyş şu jenjeriň arasyna öýdünür onu ýaly. O ýeriň ýagdy näherräkkä hey gördüm bilim eşitmedim ki. Bir habar tutup gaýsaňa nädi? Ataşirepe başyny galdyrman oturşuny göwürlügündi. Ey, gidilýän ýer şo boljak bolsa diýdi. Hiç kim şu taýyk gitdi diýip, ulu kalmar söwüse de oturuny gonda kara.
Anne baktın sözünü ähmiýetem bermedik Ataşerepe öňkä hangynda görledi. Avar tutuljagan begine sağ bolsa, tutulsa da bar, tutulmasa da. Şowat kapydan Zahan Sultan gelip girdi. Ol anne baktın ýanyna geçip gapdalra oturdy, ýaşmagynyň aşagyna nämedir birde atyp pişirdi. Anne baktı oňa "Şoň gürrüň edi otyr" diýip jogap berdi. Zahan Sultan daşardan ýanky gürrüň eşitip gelen ulmagy şemeli. Günüsüniň ýüzüniň salyklygy onuň madatyny gaçyrdy. Ol bir gedek gaýnasasynyň, bir gedek Gülsüniň ýüzüne seretdi. Gözlerini şäheresi balkyllatdy. Zahan Sultanyň aladasynyň ýetikligini onuň köpürjürep duran ýüz gözem aýdyp durdy. Ýaşlarynyň aralaryna ýetil tapawut bolmagyna garamazdan, tanyşlaryny ýitirip, ýetip azygaly ýagdaý bilen baglanşykly bolanyň üçin Zahan Sultanyň adamsyna bolan gatnaşygy öğrenmekremdi. O wakamyndan onuň hilýün bolupdy. Ýazlyga çykan amaşy owasynyň üstüne bir gedek garakçylar çökdi. Owada şo günler erkek adam azyrak bolsa burra şemeli. Garakçylar owany taýlap ogul boljak gaýdy heredip gidipdiler. Şo ýerleriň arasynda sağusu ýygyna gaýtarlyp oturan kemsiz ýetişen owan görmegi ýygydy Zahan Sultanyň mareken. Bahwala teşden Serdar dagy derrew ýygnanyşyp at goýýarlar. Garakçylaryň ýygynyň ýetip olar dyr dymdarakaýa diýerler. Gehirlikten halat edilenlerin howastlary elbetde Serdar daga bisak minnetdar bolupdylar. Zahan Sultanyň öýüdi boldy şonda aşaklykdan Serdara göwün beripdir. Aşyk bolanyna ol ilk wagtynyň mandy. Oýnanmajak bolupdyr. Emma ýanky duýgu bisak geň, ýöz boluşly bir duýgu bolup käw wagtlar ol ýaş tapawudyny teretmän bolarly. Zahan Sultanyň ýüregi gysmagy başlapdy. Soňa waka o hiç ýerde öýüdine karar tapy bilmendir. Ana ondan bir ýagdaýyny tapyp Oğullarına bir qarra ýarlaryň Serdara habar ýetirmegini haýy edipdir. Bu ýagdaý eşiten Serdar anna bagta maslahat salýar. Ilki başda kyn görün anna bagtam uluk wagt geçmänke. Ol mannada sen öýlenmän gelmejeňi bilýänne belet maşgalam. Alsaň alay diýip ruhsat berýär. Zahan Sultan anna bagtyň daý tarapyndan ekeni. Serdar haýr etmeden zaman agan guduslugy berýär. Ene şey diýem Serdar Zahan Sultan öýlenýär. Gelinleriň boluşuna kelten alar salan Ataşerepe bir ýere giden adamyň ýerine hapa bolup oturmazlar diýdi. Ağalları ýagzyrasy ýok. Gara berlerin ha 5 günden. Gaýrynyň sözüni iýişli işiň bilen boluň diýen duýduruş hökmüne gören ýaly Zahan Sultan oda oturman turup gaýtdy. Döwlet naharnyp boldy. Eýragy çekildi de Ýejesine golyra oturdy. Ataşeýryň ýanyna geplemeligi şertleşen ýar olaň ikidem gurlany okdy. İkisem bir zat bar diýip pikirlenýär. Şoňa bolsa sessiz düşünýärni salm edýärdiler. Döwlet uzurdap ýanyna gelen Kemal Güýmendi. Onuň bollumly gollaryny, aýaklaryny patladyp emedekleşine, turup ýörejek bolanyny solaşyp ýykylşyna seredip ýergirdi. Buýrularyň turan gur galpaklaryny penjereleşdirdi. Ene munyň şu wagt dünýä parahyna däl. Yönetelim hädimden bir yalan sen aradasyň çetinden gyrip urarsyň diýip işini ipletdi. Ýüzüniň aldyrmana oturan döwlet atasynyň öýlerini syn edýänini aňlaýardy. Onuň erkek oglanlary synlamasy, olar barada aýratyn garaýyş bardy. Olaryň häsiýeti, tüňüniň udynyny gysgalygy, ýogynyny ýinçeligi näme bilen köprak dagatman ýani, göçme meňdeşleri wagtda öz taraplary bardy. Döwlet bardy ony näme pikir edýärkä? Daş keşwi, hüňňi, gylygy oň göwünden turýan kaýady. Öz ýaşyna seredemde onuň hüňňi ýer bolmagy şemeli. Beýtüz atasynyň hormatyna gadan biläjek zadyň biri. Dik maňlaýy bilen uğurdaş gönümel at ýüzüniň, ugy tom maýlabrak duran uýun eňeginiň atasynyň özüniň kämmiňi ýendigini o bilýärdi. Munyň gojanyň göwünden turýanyny görüňsizdi. Ýöne gönümel burnunyň başlanýan ýerinde satlyşan kyrlaýan gaşlary, rehimdar bakyan keteden ullokan gözleri. Toluğrat meňdi. Guluguna degişine göre, onu moğla tıpatmay, başka tıpatmay diyen uğraşemeli. Bunun özü atasynyň gözüne onu yukarak, nädirek görkezmeýär ki. Ulug ýylar oňa ama gülüşüň ejen kämeňleşdi ýediler. Megerem oğlanın ýüz keşbejelerini kämeňlemellerdir. Hal günüňe gara goşagady ejem oğullypdy. Şonun mer şo söz oň ýüregine inkis bolupdy. Dogry onuň at takmaýan adamsy ýokdy.
Onunka iyidem gülüye ötägi diýer. Ýöne bol atatam şey diýýänlerdi. Oň ne hili pikir diýenini kim bilýär? Eýeriň hamy ýaly garym güdünden içine aňyp bolar ýa-mı? Fiýinde ýanyna göre ýetdigçe döwletiň hedil gaçýady. Ol beýinzilik we konzurýady. Ataşyr epekärlerine saýy boýundy. Onuň sowaryna garaşdy. "Ýeri oglum" diýip jigetiyle güýmenişip oturun döwlet öýlerini. Susuň alyp bir ýerige zygyr gatnaýan bir nemejik öwrüni bilýärmiň. Atadan diýdi bu gedek hemişeklerini ýumşara geçdirdi. Döwlet oňa minnetdarlyk bilen garady. Keremiň ýanyna gatnaýan öwrüni ýan özüne. Oň ýaly bolsa käte ataňa da saly bersen bolmaýarmy? Kakatynyň aýdym sadyň muşdugdygyny. Atasynyň bolsa o arada öz başlyk tarapynyň bardygyny. Ha dogry. Etleginiň şäkligini döwlet bilýärdi. Haýsy bagşaýsaýsyn, haýsy ýolun bolsa da mana meni waýym kakasy o waýdymdan gadaryny bilerdi. Şoň şeýinem onuň ýanyna ahallynam, mardynam, haryerdenam, gurgunynam diýipdynam, hatda maşatdynam, hyratdynam bagşylar aşuwlar gelerdiler. Teke saryk göýekliň ýumut şeýgülerindäki türki farsy dillerine kaydymlar. Döwletleriň öýüne käte ýanglanardy. Ataşyryň burada söýleýäni birden ikiler bagışdy. 4'den 5'den aydym bardy. Şolardan başga aydym sadýalamy oň şeýini ýatdy. Ýumşaksy äheň döwletiň atasy barada pikirini öýgürdün ýar etdi. O da urdunam. Aydym sadyň diýdiklerini düşünüp uğran ulaýmadym. Şala ýerinde ol haly şuwullun sapy çykyp duran dutarnaly. İlki oradym. Soňra ýaňrak öwrenen ýeňi urun aýnany salmaga başlady. Öwrenjirägem bolsa eden ýerine iňçe duýuly diýenligi. Ýeriniň şirinligi Ataşyr epäniň gözüne ýedilmi näme? Biraz diňlerin soňul. Özüňe ganimet ýaly diýdi. Soňundan bolsa biheňi aýna diýerler. Arkaçaly aýnam ho diýerler diýdi. Urudan demlerini ýar etdi. Döwlet ýeňi tamamlap aýnadan özüniň has halyan ýerlerini ýuwşudan tiňlerde oturuşyny. "Ata, şu ýeň hakda bir riwayat tamamy?" diýdi. "Senem şonu eşitipmidin?" Ataşyr epe ehtisarim laf sesini çykyrman oturdy. Soňundan bolsa agras boldy. "Eşitipmidin diýämiň?" O diýäniň men gözümiň alyna bolup geçdi oglum. Döwletiň eli birden togtady. Onun hem hine seni gurruneden ok diýen şekilde atasyna ýetdi. Ýerinden bolsa, "Onu biri de aýdyp berdi" diýdi. Ataşyr epesini çykarman oturmagyny dowam etdirdi. Döwlet içinden gozaryň bihen bilen näher baglanyşy barka diýip pikir boldy. "Ýöň eşitdiň dälmi?" diýip Ataşyr epe soğuk salarak sorady. Bir saat hakynda. Keremiň bir wagtlar gurrun beren aýdan ol döwleti "Şu eşdeniň bilen aýarlar" diýip ömür-ömürlik jogap berdi. Döwlet eşdenden eşitmek başga. Gözü bilen gören adamyň öz agyndan eşitmek başga diýmek bolup ýalandy. Atasy onuň öňürtdi. "Oglum, dutar tüýdük. Balatlara öwrenseň öwrenmeliler. Ýöne erkek zatlara baş boşgun. Dünýädäki ähli emellen, ähli senetden ýokary bir gudret bardyr. Olam güýçdür, ýaragdyr. Şo ýeriňden gelmesen mudama aýak astyna bolsun. Eger şoňa erk edibilseň, ýoňunda asylmazak gapy ýokdur. Emeliň sereti güýçdür, ýaransy şoňa gurulandyr." Döwleti ýakamsa şemal kakanyal boldy. Ýernamyny maýdyjy sanramy emeli geldi. Yaragyň berentligi belli zat. Yaraga erk edibilmesen, aýdym sadyň leýdetiniň bolmajagyny, öz maşgalan gözüni de dogry seredip bilmejegini hal gün wellelerde gördüler. Ýöne bol aýdym sadyň gudratyny nädip beýle kemsilip bolar. Aýdym sadyň yaragyrlaryň nähel ýeşerdi bolýarka. Aýdym sadyň orny tutulajak yaragy barmyka? Ol pikir etdi. Ataşyr epe orada gatanaklap ýanyna baran Kemali goltugyny aldy. Hemişek ýaly. Alyplar babyny hiňlenmäge başlady.
Ol azıcık kinglerinden soň nähirdir bir hikayete başlasa gerek diýip döwlet pikir etdi. Göpülünç şeýri bolýardy. Ödüm keypinim köpürek mahalında. Şugunum hem iki şekilde seyredenine wagt hoşurak. Yoxam ataşy repä gurrun adam diýmek boljak däldi. Onun 20 güne seyredendi. Gara söýmedek hiýatyetini görüňdi. Sana gurrun edip hedil berer oturur diýip asla tamaýdan okdum. Şeýledim. Ol iýilin kelim dinle oturun okdy. Özünün gep alışýan 3län 4län bolaýmasa, käme adamynka häze bir durmazdy. Onun erinnek agyr eňekli tüýünmek ýüri gurrun berýäne garan wagty gödüňsü emma uzy ýetip paltany ýadygalýardy. Şonda kütü doduklar arasından yeri, bar şeýle kenne. Şoňguly näme diýjek bolýan diýen sepaýçylyksy soraw her işini saykajak ýaly. Çykmaýandy. Şo soraw keňrikmen gabaklyň astynyň bakýan hyýrdy gözlerden görünip durdy. Şoň şunu bolsa gerek. Oňa gurrun berjek bolup duranam, onu soklu käneldi. Elbette onu galıklanırıp bilejek gurrun tapylýan nälerdi. Ullukan adamlaryň gurrun berenlerine onun ýanyny öýlerini ýitirýänliklerini döwlet terim gerek gördi. Ähirmeçilik etmäge nähirli bir hukuky. Şonuň üçin başgalar onun ýanyndan öýlerini oňaşy duýan kalar. Ullukan gurrundan ortasy ýörküşli uzyň burnunyň astynaky hüjürip duran gurmurtundan ýöskün gaçlarynyň astynyň garayan sylgymly gözlerinden ýüşüne ýemkeler. Hawa. Oňa haýyş edibim gurrun etdirip bolmazdy. Emma gurrun edesi gelen wagty ol ýanynaky dinleýijileriniň kimdigini, dinlenýänligine, dinlenmeýänligine fark goýanokdy. Amara öz şuň gurrun edýän ýarydy. Hawa. Bazı wagtlar Sarawut diýen ýugurdyň diňe ady neşderdik. Diýip berden ataşy repe gurruna başlady. Anhaýynny Sarawutly bolduk. Nesibe diýilen zatdan gutulup bolmazak ekeni. Ol bir nokoda gözüni dikip dowamly oturdy. Ýurt hakda gurrundan gulawgany döwlet ýaltalyk gülüp parlady. Her näşe diýen ölüp şu ýerden gowy ýurt ýok. Ataşy repe başyny galdyrdy. Azy gülümsüredi. Doğduk tepe diyen bir zat bar ekeni. Senin ha Sarawutda dünýä ýeniniňiz. Dogrudur sizin üçin şundan gowy ýurt ýokdur. Ene bizden öňküler bar. Ana olar arkaşda ýerlemediler. Biziň atamyz Pahir Bayram Murat epe diýerdiler. Toguzundan geçirildi. Soğluğunu gördü. Gosmurat bolan ýeri ötüpdi Pahir. O benne Balxan Maňyşlyk diýer otururdy. Ahaly dar görerdi. Kapas görerdi. Garan görerdi. O gepin gerdişini aýtsam, o Pahiryň Sarawut görmek nisibeten bar eken. Bir kysym topragy şu ýerden alandyr da benne. Bäri gaýdamyzda Pahir bu taýda ýerläp elmän ýören halimy. Inne nire alyp barýan oglum diýdi. Zaman agymly biri inneki ýurtda goýdurum kaýyl bola ýagam diýdi ona. Şonda da eýle bolsa bu tarapdan bir esrak diýip satyn alynda meni şoň üstüne minirip goýberiberiň diýdi Pahir. Hawa. Herkesiň göbek ganyň daman ýeri. Oglunlukdan beýnetiniň bekän ýeri başga ýerden ysy boljak ekeni. Odullun bärik gaýtmadyk bolsaňyz bordy gülün diýip döwlet öýse duýguşlyk bildirdi. Atasynyň ýörküşlük burny tasallap etdi. Kötük güýçli bolsa ýuňalyk ýere girer diýmeýärmi? Asarym ýüzüni asyp oturundan soň ol sözüni dowam etdirdi. Hyýwa aýtmaklaryna görä etege mara arkaja ýetiregi hemişerem eýempirer ekeni. O atlar ahaly oturýanlar ýemreller, garadaşlar, aliller, mürçöller, sünçöller bolun. Hyýwanyň hany köpülenç öýlemelerlerini berip paş diýkat salgyt ýygnap gider ekeni. Şo gerek. Muhammed Rahim hanyň öýüdi geldi. Şonuň ýöňen bir kelek gelip
İran'a uruşa var yani nekeri. Yönü azık başka bilmeyenler. Son tiredilip oturdu. Yönkü gelişleri bir teri aller. Bu gedek böyle. Gelici yemeyecek aller. Her tengi. Muhammed Rahim Han yurdun bir çetinden inip bir kun yatandan son iyirin üstüne adamı verdi. Nem üçün ki tudarı yöngümden çıkıp habarmal mıdılar diye. İyiverin adamlar dağım asal kapqaharlı. O atlar Alav Serdar dağı deyirdi. Alav Serdar daştan görýän peýem parazatly adamdy. Keýmir atan teperrinden dağdan adamlardy da. Halis muňunum bolsam dilim gepläp dursa ha. Ahara hanyňym şahynyňym toýuny çekdirmen derdi. Bu şakdaýyny olur ýar ketuda, olur ýal serkerde garlamy. Ol tekemunnun aýylganjyragynam görünür. Yönü başının noktalarını neler uğrunlar derdi. Hawa. Alaw Serdar dağı yank gelenleri bu wagta şaklıksı barmanymyzyň gurruny diýerler. Atly berip habar edenne barlamaýanlygyny goýuny atsyna ýarym kahanyňyzyň diýdi. Yüreginden towjun turýanym bolsa, şo wagt elinden gelen zat bolmandan han nälas oturmaly bolupdyr. Ol ýangadan atly berip ketgudalaryň serdarlarynyň nirede duşmak isteýänliklerini toýlady. Bular bolsa, halis gepleşeri gelýän bolsa, bu kurdoga bar bersin diýdiler. Alaw Serdaryň ýygyny basýatan Murat Serdardy. Ol jahilli. Gepleşige şo gidermen boldy. Murat Serdar belden wagty ýankýere bardy. Ol ýany bilen baby on megini, aýym megi, ýene bir saatny alyp gitdi. Şoraň arasynda menem adım. Baby on megdiýanym halaraky gara oglunyň kakazy, ören pehemli eden adamdy. He, şeýlemi? Muhammed Rahim Han ýylýan göze doly, nazar kerdi adam ekeni. Ýanyna yüzbaşylarmy, törelermi, atalyklarmy aýgara mäter diýdi, perwanysy diýdi, desterhansy diýdi, emellarlaryň bir-biriniň epey adamlar. Ýöne hanyň ýanyna ýallaklaýyşlaryny göri, ýüzüň sudary allar. Murat Serdaryň dimdik görüp duruşyny gören han gaharlanyjagyn bilmedi, ýylgyrjagyna mol. Türkmen mehman höýür mukadiýedik göri, o tamamy çykmadyr Murat Serdar, diýip degişme salurap gurrun açdy. Onu nämeden diýdin? Diýip Serdar sorady. Üstüňize adam ýeberben mehman ally bilmedik, diýip han ýegesini dürtdi. Sen mehman bolup gelmediň-de. Mehman bolsaň töweremizde gornuň bordy diýdi. Murat Serdar oňa. Han asaly oturdy. Han adam ne hili gelse gelip bererdi diýdi. Gelişine görä de anlaşy badyr diýdi bide. Han bolun soň ol her kysmy gelende de hormatly mehman derine alınmazmy diýip han berkine tutuldy. Murat Serdar oň bir de han diýen ýerine bolsa ähtimal diýip sagyrman jogap berdi. Hanyň ýüzü bir elbet bolup gitdi. Belahiri gurrun boldy diýdi. Düşünmedi ýaldat diýmedim mikem diýen Murat Serdar oňa jogap berdi. Han ahirem günledi. Seňäme bizi öýül hanyňyz halaplymyjy golýaňyzmy diýip gatyrak oturan ýerinden bärik aýlandy. Eger halaplaýan bolsaňyz siz nirden halap tutýaňyz? Diýip Murat Serdar oňa özüni garşylyk bilen sowalatdy. Gaharna han bir alarly, näme bolsa ýarylmady. Bolsa da gadabyny bäs gelip bilýän adam eken öze. Ol ýanky gurruny bir wady goýup bolsun etdi de başgarak gepirdi. Men İran bile uruşşok, adam merin, harajat verin. Murat Serdarym ýaýdan piýada dagyp durun adam däldi. Han, öňürde sen biziň näme pikirlediňimizi soramadyň. Biziň İranla uruşma niýetimiz ýok, diýdi Serdar oňa. Hanyň ýüzü ýene bitdi. Odamdy. Es salamlardan boldy. Men sizi İranyň salgydyndan, çapagulçylygyndan halas ederim diýdi. Şo wagt men ýadyma Alaw Serdaryň sözi düşdi. Ol han şey diýse gerek. Ýöne şey diýgin. Ýöne şey diýdigi. Kelläňide özüm zıra usaljak diýdigidir diýipdi.
Ýurtsökü paraja çekip biriň üçin azar edip görmeseňem boldy diýip Murat Serdarym men şak edişim ýa jogap berdi. Siziň munyňyz doýrunyň sakkyna diýilýäni ýaly bolmaýarmy diýip han gatyrganda. Biri henüýde şenne doýrun ýok. Doýrun bolsa gözümiň üstünde orny bar diýip Murat Serdar pers jogap berdi. Ýeýsem näme? Men sizi ýaly olja zar bolup gidýän diýýämiň diýip han gyzaratly gurrun tapdy. Sen ulurak olja zar bolup gidýän diýip Murat Serdar jogap berdi. Han oňa "O nähili olja?" diýdi. Murat Serdar "Seň niýetiň tutuş iýili bolja etmek" diýdi. Halyň birek gagar hat gaty geldi. "Sen menden goýhan tapar diýýärmi? Ýa-da öz mezhebiňe dönüklik edip, sünni padşa raýat bolman, şaý padşa raýat bolmak niýetiňiz barmy?" diýip hemlurdy. Murat Serdar urdy. "Biziň ikisine de raýat bolmak niýetimiz ýok" diýdi. Halyň gözleri şonu adamçy erkegiň kiyar iki bakar akçady. "Siz nereň edip ähli Turanyň hökümdaryna şeý diýmä het" dedi bilýäňiz. "Meniň mertebämiň nähili bilindigine akylyňyz ýetýärmi?" diýip ýerine turup berjek boldy. Murat Serdar sarsmady. Gapanışda ol "Men mertebe tanamokkan. Senem göräýsem özüm çögürýänli diýdi. Hanyň ýanyna kadamry kıyamet upaýan ötdiler. Dowdulaşyp elden aýakdan çykyberdiler. Geri deşik tapmadylar. Hany şu wagt Murat Serdar diýiligine ýeňdiýse olar bir jigen sagynjak däliler. Han dergadap boldy. Baharna gözleriniň içi çym gyzyl bolaydy. Barmagyny ýokary uçan bolupdy. "Ikimiň gurrunymyz inni bolar" diýdi. "Borda göre bersiýdi Murat Serdarym." O gezek ahala kär edip bilmejegine göz ýeten soň han nökörni ýygyna tirkep aşaklygyna sürdi. Şo gidişine ol ýetirek gurgundan çykypdy. Şo ýerde göýöklüňleri de biriden teklibini edipdir. Göýöklüňleri meňe "Biziň sana adam bergimiz ýok" diýipdirler. Han şo ýerde eýran bilen bir çaknyşy. Ýöne çaknyşyp eli ýalanda adam bolmandy. Gaharna ýarlar gelen han gaýdaşyn göýöklüňiň üstüne nökülýär. "Siz goşun beren bolsaňyz meni ýeňjekdim" diýär. Göýöklüňlerim "Biz sana uruş diýdikmi" diýerler. Han ýetirek gurguny haral meni türüp ýaketmesem bolmaz diýip ýüregine duýýardy. Bulary göşerdiňiz diýär. Ýer göçmejek bolýar göri, gurýawa bendeleň üstüne döwüşi. Ene şeýdip, dewran edip göýöklüňleri göçürip urýar. Ilatyň eýlek, beýlek gaçyp tezene gutulýar. Galanym hywa sürülýär. Ola hala sowulman eý görmüş geçip gitdi. Ýöne gitse de ýeridip gitmän ekeni. Alaw Serdar gidenne Osman uzak eglenmän geler. Dileňizi bir edip ýaraşaýyňyzy mäkem soturuň diýdi. Aýdaşýalam boldy. Ondan han arkasyň üstüne bir alamançy dökdi. "Hey sen ýöne goýay. Bagy hep bahadurdur neydi, alaş bidir neydi, köýke Serdardyr neydi, sary karnydyr neydi." Gaýradan gelip ilatyň şetini çapdylar, durdular. "Maly sürmekmi, oduny çepini çykanyny öldürmekmi, ýetirek etmekmi hiç gün mudar bermediler. Täbiriniň temegine madal kakyp goýberýärem göri, aňardy köp bolanyň ýandan ýene bir gelýär. Ondan paşaly ýur. Yaragy aty harazat köp. Hanyň agly gymyllasa sözüniň ýerde galjak gumany ýok. İlerimizden bolsa Abbas Mürdedir neydi, Zülfikärdir neydi, Kızılbaşyň şapa bol dökülüp dur. Ene şeýdip garlyk iki oduň arasynda. Şonda ýyl bir neme harap boldy. Zaman agaň bir agasy, bilen bir daşkırak agamyz. Şarnadyr pelwanyň atasy Bahir odundan gaýdyp gelmedi. Ýydyryny ýydyp bir gurruň içinden maslyklaryny tapdy. Ýöne zordan tanadyk. Göwreleri bardy. Hillileri ýok bendelem. Atasynyň gurrugyna döwletiň ýeni jümşillap gitdi. Zalimler näme üçin beýdýäkeler? Hanlaryny görküp adab reýsile terpay almak üçin. Hawa. Garagoşlaryň aňarsyndan bir gyýdy, somurlardan
iki saat yaş oğlunu yetir edip akıttılar. Başka oğullardan hem giderken. Şu yetir olup gidenler son gelmedi mi? Dipti uğrat kalklanını. O yiğitlerin biri diyer ya köyüptür. Kıydım direksiz gidiptir. Ha bu onun son inne amana gelen mursala gerek deyip 2 yıldan son Muhammed Rahim arkazı yanadanın öküllü. Bu sefer şairi öğren bir tutup geliptir. Ol siz İran bilen hamsamlık ediýäňiz. Maňa garşy urutulujak bolýaňyz diýip iýgenip ırtara vurdy. Getgudalar sen bilen İran bilen işimiz ýok diýdiler. Han şonuň için bolsa zamanyň üçin adam berim. Ondan soň menden size zawal ýok diýdi. İlat üýşüp maslahat etdi. Etmeli. Adam vermelimi ya değermi? Alaw Serdar o wagtlar ötüpdi benne. Murat Serdar adam bermäliň. Adam mertek tabiin urlugymyz bor diýip. Alaw Serdaryň nesihatyn tutdy. Ýöne onu ketgudaryň arasynda zamun bermäge onu andyran tapdyrdy. Üstün ýagyr bolmakdan elbet zat ýok. Han at tegen urdunok. Ana 7-8 ýylyň içinde 4 gözek başyma döküldi. Sapawly yaramyň ýüzüni gaýdypdyrnok. Gerekli ýanlarda bir toprak atly orta berilýän diýeneliň. Bolmanyda ahalla ýetişmedi ýaly galyp duran işim ýok. Üstüne de Gazalbaş taýlanyndan diýnersidiler. Maslahat birikmedi. Şonu diýen ketgudalar oburdan ýygnap bir toprak atlyny hanyň ýanyna berdiler. Han näme diýär? Ýanklary nöker edilmändirdi. Bir ýerde daşlaryny gawaýady goýaýy. Eýdinenim oburyň üstüne habar ýetirýär. Her owa plan söýdi kadi bersin. İlat ör gökden gelip onu hem üçün sana dikat vermelimişik diýdi. Han siz men raýatym diýen adam bererim gaty üstüňiz. Ýönkü ýylyň dikadynam talep ederni dedi. Sıkazaga sal verdi. İlat şonu bir içine tuttu. Murat Serdar her ketgudarly käýinni. Diýennizin adam sany ýanyryp dağı şekilde oturuverdi. Şonda Murat Serdaryň atlysyna menem goşuldum. Atawulum, atawul diýerim ha, ul habaryň adamy bolmaly. Ýigit dağı däýerli-de. Aýymy, baba on megi, hanyker onuň ýüzüne Murat hozam diýip, şu wagt ahalla bir atly gylışly dogry adam bardyr. Ana şoň agaty Allah Murat. Kılıç perren. Ana zamanaga başga da kel. Olaram Murat Serdaryň ýanyny. Hanyn ýene de habar geldi. Gaňryşymy aýtsaňyz boljak da bilýärmisiňiz diýip guýrugyny tarpyldy. Boljak da adamyny näme belli de. Han ara adamlar ýanyna oýnamaga alypmydy. Olaryň jany hanyň elinde. Diýen etmeseň olaryň başyny alyp arman etjekdi. Diýen etseňem başyny otur saldyrdyň. Ene şeýdip gapana düşdük duruverdi. Ýöne Murat Serdar boyun egenden ölenini gowurýan adamdy. Ol ile dikat beräýmäň diýdi. Gep zatdy däl. Dikat berdiň kul bollugyňdyr. Ana gep şonda diýdi. Bir gün ahmalyň tap zamuny goýan adamdan saklanýan ýerine solduk. Olary ýarpy ýalta boşatdyk. Emma köp sınarlardy. Ahirem bir gün hanyň nöker üstünde soldy. Bir de wagt adygandyň jülgesinde bolýardy. Hanyň nökerler sallyk söwüşi. Sallygam, allygam. Ýarsyn aldan hiwollar sırtyna sapan negeni ýaly boldular şonu. Şonuň esli salym geçenden soň ýagy bilen ardat gädiginde saklaşdyk. Uruşun erbedi şo ýerde boldy. Ey garlaşyk, daýaşyk köp boldy. Biziň sanymyz azy. Ýerişinde agy berdik bolmasa erbet boljak ekeni. Ýogam halkyň eli ýara ustany ýygnanandygyna hany gaýdyp ýerine kögülüme ýaletse boljakdy. Aramyzda bir neme ýygy parad boldumy. Şolaň gepine gitdilermi atlyň sany ýukarak boldy. Muhammed Rahim üstümden ýökerdi. Şem halyny üstümde guruverdi. Bize mäwular näçe kerjedik göli. Ahyrynda ýagyryň desti bizden ökde geldi. Ay köp ýigdarlardyk. Allah Murat hozam şonda wefat bolup döneresi.
Ýeki atlym däl başga da köp zaýa boldy. Şonna ata ulup ahir bir sap baş erhili boldy alaydy. 4 sancak şagaty bardy. Topun oky edil öýüne düşäýdi näderdim. Ödüm ýegininde ok galyp ömürlük maýyp boldy. Heýi bir perwan ýigitdi de. Ýeki ödüniň üç ýagyň hötdünden gelen gördüm. Heýi bir dowmazugam galmatdan ereseden. Ýerimi gaýry etmedi, ay bolýardy. Ajerinim oğullarını tutsun belki. Ataşir epi. Gatansı yastığı tertegini verip yüzünü aşağı salıp kıyşarp yatışını ipe tasarımdımdı. Dövletin göğünün atasının yüzü bir seyretsen gadaplı, bir seyretsen naimzar görünü. Ona haypı geldi. Ataşir epi. Elinek şahinini bir oğurtladı da sıvap gidenini görüp beyrak herif koyverdi. Hayon son ilat dağıdılı. Bozkurun bir yağın tecelinden çıktı, bir yağın sarıgıttı. Dargıttı ölüyönü kolasa edebilmedi Muhammed Rahim. Ahal ne adam verip deyişini yılgırttı, ne de zekat verip. Sonra hemen emirleri düşünüp bir neme ödün tiyicedi. Ataşir yine istiharım oturdu. Yine bir gölü vatandan zıdatarlı da deydi. Ataşir epi. Hikayetinin sonunu yine de hinglenme saptı. Ol balkıllap durun gözlerini tüyüp, uka gidip barayan kemalın galpağını fipala oturuşunu. Alıplar babım, alıplar bab, arslan babım, bab, bab, deyip ıydığına mırrıladı. Devlet atadının hikayetini hem işirim dinlerdi. Emma şu gün kıyalı kulu asmanlı. Atasının borusuna sonku vakitlarda haf köp ünit veriyadi. Ona düşünce kurtlar zaşıyadi. Belki şonun suyunlar. Edirin gurrunun hem yerine düşünmürgün bolsa, ol ondan ulu bir mani allı. Atasının gara föymedliğinin, beyleklere garalıyın, sapalıyın deyip durmağının öğünü yetik sebebi var eken. Onu şu derece getirenler, Muhammed Rahimler, Alaş Beyler, Sarı Karnaylar, Abbas Mürdüler, Zülpikarlar, Bağıbek Bakadurlar ekeni. Ataşir epe düşünmek bolacak. Emma neymiş şuyundur onun başka adamları düşünet gelin o. Ulil Muhammed Rahim, Sarı Karnay, Abbas Mürdü değil ahiri. Ali'nin ağrını Ahmet'ten çıkarmak bolmadı ahiri. Devlet daş sıktı. Ezefi işiktek o ozoğun tögürüğünü ayranıp gördü. Oğul habire ceheniydim, üyün kaptanını dokma yüpleri bükülüp, üsürlükler otuyordu. Onun gözlerinin tögürüğü sığızarıp durdu. Bir seyre herlen beri üyün kaptanını, oğuştunun gürrünün dinle oturmursun etse. Yürek egişat durdu. Göz yaşı ile beylekilim göğünü bozmak istemedik oğul habirece. Devlet sıkıp çıkmanka, anartını bakıp, süpürüncülüme yetişti. Sonra oğul, Atan gurrunu dinledin mi oğlum deydi de uludan demalli. Hey, bir dünya var. Kovğalı dünyadır bir. Kışın kıyıskacık günü yiyem, öğleden ağan ekeni. Ertirden meğer bulutların anartınına gillenpesi oynan gün oldu. Bu vakit gari çöküp gidiptir. Garavu sağada haygan son biliverdi. Son günlerde olavudun falanı gayrip gelipdir. Bu avudun falanının yaramaz haberini getirilmişler diyen görüyorum. İyi arasında eşitili uğradı. Yağmur suanın dukanının yanına uyuşmelon önküdünem gürüldü. Gürünsülük barha cedelli, dartkınlı olup başladı. Hoş haber eşitip olmaz mukadip umid ediyen devletin gürünsülüğü sıptırası yerine oktu. Köy edip şu yere varanını ödüm duymanı alay geldi. Ol şu tamakkençilik günü yine de dukana taraf kadam oldu. Köyünü töngürün üstünne bir gededim dukanın hem işek hemralları iş otuyordular. Garavu sağanı görüp duyurgun devlet yağmur suda köyrek çekişip kuymenli. Emma o yerde ulak karar tapman yuvaş yuvaştan 3 milyon olulaştı. Şu vakit
Onşo bilen birinin olsa gerek. Bir näme tanış ýaşuly gelip, ýabysyny ýyltedy de ustahana girip çykdy. Buyurun da adynyň ýetişerine garaşaktyrdy. Atlanmada da bädligini ýaşulyň ýanyna gaýtdy. Näme tanış oturunar görüşip, gyrraga baryp, dyýdyny epdi de adatdaky ýaly bir ýanyndan saglyman soraşmaga başlady. Gedek gara goşa ýetdi. Soraşyp başlamak huwuna kimiň ýaşy uly bolsa şol eýe bolmaly. Gara goşagy oňa dikarin lap seretdi. Syýnady. Belli netije gelip bilmedi diýen. Soraşdyr örmetde teklip etdi. Ýaşuly soraş. Aýdaýyň diýip näetans oňa ruhsat berdi. Senin olaýmasyn? Sizdenler. Ýylyň näme alypy? Ýylymy da takyk. Eýlemi. Onda sen menden 2 ýaşuly bolýan soraşy. Eýlemi. Ýeri amanlykmydyr? Dükeniksiz soraw jogapdan soň Garagoç kelteden ýugnup boýuny zordan aýlap egidiniň üstüne näme tanışa ýene diýdi seretdi. Halifa heleýiňe badyr. Garagoç aganyň murtu sorawy onçokly geňirgendirip durmady, oturunyry gapyr getdirdi. Her kim ýöne ýüzüne aşak salaydy. Bir genanymy da diýip Ostluğu soruğudun bir neme hayırçılan yaşıl jogap berdi. Garagoç ağa soğuan dowam ettirdi. Eleýiň ýaşmy dälmi? Dogryňy aýt. Bildim mi bilmedim mi? Döwrekde oturanlaryň böwür gyzyklarny ýaly boldy. O adam soğuran bolsa, ora hedir edip gülüşjekdiler. Ýöne ýaşulyň ýat bolanyny, üstüne de oňoýsuzlygy düşüp duranyň üçin olaň bir sandan başga saklandy. Ýaşuly oýunlugyny şondan aňşyrman aljyrdy. Her hallym tırtaklap bälsektirip boldy. Näme garry bolanyny ýaşyny öýürjekmi? Wagt tapsam özüm aljakly diýip Garagoç ağa onuň aňry ýanynda düşdi. Onda nämeden soradyňyz? Ay ýüzüňi täzerek gördüm-de. Fakkallaş ikimiziň bälçiklik döwrümüz geçen bolaýmasyn. Näme tanysyn güdünde. Kesinle bir gezek gatyrganmak alamaty duýuldy. Garagoç ağa onuň ýüzüni alyp durmady. Bälçiklige ýören günümiz geçer göli, men şu wagtda haly synym halifa. Sanjar pelwan ýaşulyny tanýar eken. Ol ýanrak tejin tarapdan goňşo we göçüp gelen bolmagy şemeli. Ýaşuly birden gatyrgan daýmesin diýip arada galdy gerek. Sanjar pelwan ortarak gurun tapmagy bolupdy. Aha, aman uly. Sen de arykma göre. Görenin Garagoç durdy. Hellin märi heleýim bar diýip derini otyr. Heleýime ýaş bolsaň bilede görüpli edýär. Görüpli gördü. Bir ýuguranyşyp durdy. Muny üstüne türünü bersen otursaň diýip Sanjar ağa sal murtuny aşagyna gülümsiredi. "Wey, gatyr ýaly men näme diýipdirin?" diýip obdaşlaryň arada galmagyna hiç şeýle tas görmeýän Garagoç ağa kesipdi. "Heleýiň ýaş bolsa armanyň näme?" "Hay, sen halifa aýdan owa öli. Öze ýaşdyr heleýiň. Ýaşdygyny atdan nöşep dükana girip çykanda aňladym. Dünýä bile höwesин gaty bar bolarly. Göwren gamak ýaly bildim ýa-da bilmedim." Döwrekde oturanlar bu gezek gülüklerini saklajak bolmadylar. Herrelip bazyny alardan Garagoçyň ýüzüni garanyrak gördü gerek. Amangulaga güläýmekden başga galas galmady. Diýenanymy da özümizden 12 ýaş keçi diýip bol howanyň çytywan ulmaramazdan telpegini çıkarıp gapdan attı da ullokan ýagryny alyp derskin maňlaýyny süpürdi. "Hey Garagoç ağa, mar goley. Gördüň mana? Bolýa halifa, gadyryny bilbergin." Ýigitler Garagoç ağa ýene göterýärdiler. "El goşuk ağa, sen sylyňy diýsene, telpek goýaýandyr bize. Badamlar baýsaýdym bir halal ahyry. Gözüni gördüğümüz içini verip durar adamın. Gürrün soňragyna ätmer edip ataşy girip geldi. Ustananyň ýani onuň köp gelýän ýeriniň biridi. Atasynyň öňünçe 2 tane gylzy ýaglygy durap dükana girip barýandygy döwletiň gözüne ýeripdi. Oturanlar bilen görüşüp gelişine ataşy girip Garagoç aganyň üstüne düşdi. "Meşik, sen ýylyň heleýinden başga işiň barmy ýa-da ýok? Ýa-da agda oturanyň bir nep bilýärmi? Ýylyň heleýine şärikligim ýoklu. Bolmana ýylyň heleýine şärik edermi? Hani ýap garnyňa bar.
Uskurun halla oturmadı. Töwreginden ayal beýlek geçer ýalyl. Oýunum sunumy ataşyr epi hemleli ýepledi. Hey, garynlarda aşyrynda näme bolupdyr diýip öňkülük bolmady, zady aňsat ýüzüne almazak gara goşaga perwahy gürledi. Han diýen, sen maňa bir ýaşyra keli tapyp bersene. Öýdüme tapdym-da sen galdyňmy? Atoyun etmeýän gerek boldy, sen aýagyňy basan ýerini tapýaryň. Epediýene diýip Tanzar Pelwan minnörlüge agaçlaryň üstüne ornaşan ataşyr epe gölürak düşdi. Halis ýaş şeýle diýip peteň bizarmy skaraýar ýaly oň talapyma köpürekdir. Şoň ödüň ýagdaýy näherrakka. Soň däni şoda meňem diýänim. Etdim tanaman soňra juň sakkal boljagy diýerler moňa diýip ataşyr epe gatýetleri jogap berdi. Sakkallaşlaryň gürrüňiniň oýunlygyny, çynlygyny gara goşaga teljerjek bolmady. Ataşyr epe ýüzlerini oň tezi haýyşleşdirdi. Sen daýyňy tapyr. Juň sakkal bolsa mana şu takkaly tiýray. Oň tezi adamdan gülküsiniň arasyny ýitip gitdi. Ataşyr epe tüýkürüň tsyrat güllü. Tanzar Pelwan gaty ýözelen ýa hawşy. Ataşyr sen şuna barda tapyp ber diýdi. Tapyp ber. Näme üçin aly bir atany aýdýarka? Olam hamala bir ýerde öýüniň aýal lukany bar ýaly. Apaň sady otyr diýip döwlet içini ýepletdi. Nähiller bir ýakymsa pikir oň ýynjyryň açyrdy. Ani Tanzar Pelwan gürberip otursana. Gara göz kiýmeliňki häkir boş warsa kydyrla diýip ataşyr epete doklady. Ani göreşen ýerleriňden gürber. Ýekran ýerleriňe aýtmarsyň göli, onu da gara. Bolmaganda Pelwan agy gürrüňe ýaşydyň diýäs göli, ýeni falan ýerde falandan ýykyldım diýen ýerini eşdem aýtdyp, Kerem ataşyr epeňiň üstüne ýetirdi. Tanzar Pelwan öňürti ýene de ataşyr epeň öýe jogap berdi. O Pelwan halkynyň edähedi bor. Asal üstünden ertmersiň. Ýeri bolýada nädeli oňmolsa bolsa, ýogsa marasynda ataşyryň bar boley. Ýogsa marasynda diýip Tanzar Pelwan ataşyr epeň sözüni dowam etdirdi. Ýogsa marasynda ýykylan ýeriň aýtsaň, ýyktym diýeriňe de gowy ynanyjygyna gözüň ýetdiýä görün, şaýsynyň marasyn gelmeli ekeni. Gürrüňçilik kılışdy. Döwlet garasyymyk, göňür atasynyň käte märekany aly ýadym edberişini görüp gelýän aldy. Gürrüňçiligi gasasyny ýeňlesirek dürtüp gelen zamanaga da goşuldy. Ataşyr, hani beýleden näme habar bar diýip o täze gürrüň açdy. Hani beýle kowalardan o gelipdir, bu gelipdir sesi barly. Şu meseleden gürrüň edilse, zanyna yaramayan ataşyr epe göwünlüğün sizerek jogap berdi. Ey meňe kän bilmem bolmaz o zatlary. Ýelçilikdir gelýän gidýän badyr elbetde. Meşikde bolsa gelinip gidip durulsa ýagşy. O baň agramy şu tarapa aýdy. Tutum uly boldy. Saglyk habar gelip dursa ýagşy diýip zamanagy ýady uhally üzüm saplamarak gepledi. Şu wagt üýşmeleňe soňrak gelip goşulan Nepes Sarwan öz boýuly kwapdaş ulyň boýuny süýündirip sadaras goýun gözlerini adamdan ýüzüne gezdirdi-de hemişe sözüni aýtylady. Düýe wakyp ýören ýerimde geçip baýan atlyny gördüm gölüm, mene ýakamy tutaýandy. Ýa-ni uz ýoklaýdy. Ýer süýşen ýaryp bar ýaraýdy. Tölemedi ha Sarwan hep oturunan bir on sözünü kesdi. Tölemeni mene ýüdem diýdim, çüf-çüfem etdim le ýöne. Ondan näme diýdiň diýip Nepes Sarwanyň sadaly süýdüne garap bu netmeşilik bilen ýerşaryp oturan baýda çydatdy. Näme diýendi diýen? Şu gedege eýrany bärik sürerler. Maňa boljak almy diýenler diýip kimdir bir söz oklady. Oň ýaly bolsa ýödem atlanmaly kenne diýip garawy şaha gapdan alyp oturanlary gözüne gapdy. Baý tişdede bir de bir garnagy sırtyna çekip gelerdiler. Atı bolsa atlanardy göre han atı bamy diýip baýda edem bir gözüni kişeldip goýberdi. Ay gider men borsam ýödüme bakyp ýören diýelemem bir ýerim minip telpedi berjek belli. Ya bağırım yaktın o. Sürüyün içinde diyen orta minördüğünde. Sen näme jogap berjek? Burada tiyadını düşen Tanzar Pelwan murtunun aşağının mısmıs gülümsüredi. Gitsege serdar atta berýär şahyry.
Hatta şiiretme beyinzilik golgunzuruldu. Oturun aşaklıktan yılgırıştılar. Bir zat diyecek bolup, her gedek golsun oturun Nefes Sarwan, ara düşen böwşünkden peýdalanıp gede galdy. Oho, siz men şonda näme diýenimi näme bilýäňiz? Men ýogsam serdaryň ýekat däli ýarag tap berýänini eşitdim. Ana durungly. Şuwur gowy akyl tatajak ýaly. Hyrydar olaýsak näme diýär diýip, baýhat ýanyna akylyň tesini bas. Ýerin soň, sen şonu näme diýdin? Men geçjek gumanym mamy? Näme düýäni başyna taşlar öýtdiňizmi? Kim baksın onu? Men gitsem pahaýda bolýyn diýip Nefes Sarwan ýöňüme dukdy. Gitseň senin bolsa, eýle ýesine gowşy aýarlar näme çapyn tapdyrma öýtdiňmi? Ýene bir ýeriň adyna Sarwanna kaýmaly orda diýip baýhat onu gurulçak boldy. Bu Samsung aýdýany herede men tök diýän görüp näme şoglum var diýip Nefes Sarwan süýseli sar sakalyny haňylatdy. Kim bilen ok çapyn tapdyrjagyny? Ondan tapdyr. Taýagy taşlasaň maşgulany kim eklesen? Heýde görýünim. Nefes Sarwan sadaly gözlerini gaharlaýlap, bir onun bir mun gözüne eretdi. Soňra sözüni dowam etdirdi. Baýhat asap. Ýani şonu näme diýdiň diýe. Aýt diýseňiz aýdaýyn diýen adamy. Aýt içiňde gep saklamagyny işdiler. Aýdaýynmy? Ýeriň içinde teride otursaň, ýene-de özümizden şowar başkarraw ýok diýdim. Akmaklar öz sırtlarının bir haber nire şakırdaşıp bar yakalar diýdim. Ana men diýen adam hanagul. Olzalarlar da diýip gara boşda oklady. Olzal ýansaň näme sağalaňa kum ýalatjakmy? A birdenem olzaljak bolup özüň olzu bolup oturuverseň, baransaň. Sağalaňa taňsyraklasyň ýörsin, bir döwüm tötöň ýerine sertepil bolup. Senem gandalyň şakyrdatda daşgal. Ya boljak aýtşy. Ya walla bu samdyklan gelip ýören işin näsene. Solan kellesi jüýje horagyň kusady ýok ha. Sanjar Perwan neden görýän men aýdýanymy? Aha, bir näçe senin gurrunly meçek däl göri, ýerol sapa halykçydyr, agazyn zırlagan näme gerek diýsene. Nefes Sarwan buduny şapyladyp güldü. Ýeri, ikimiziň dugulymyzda kakap silkeňde, ýarym mogdukdan artyk däne çyksak gumanama ýok diýär men şo wagt. Käşga bugduk galla beýräňde diýirinjip duran bolsa. Wagt janym dagýanaýdy. Amana týabyn long kulladyp giden bolup bar ýaraýt. Bir jonluk kyrjam gaptalyny asyna aýypdyr. Wagt günüňe ýanaýyn seniň ey. Eşden eşitmän bilmedim taýagym bulap gyýgyrdym. Ha, alan oljaň ödüm ki, gara kelläňden habar ber diýip. Ya walla. Nefes Sarwanyň gurruna oturundy gülüşdiler. Baýat Nefes Sarwanyň ýerinde onu gabymyny dowam etdirdi. Her zat diýseňem, ine görürsiň, ýyla baý bolar degele ýersoň ýokynursyň. Nefes Sarwan gyşyn ýaryn çykarman giýen çepegini gerekmeşine ýerine alyp gumun kakyp oturuşyna başyny galdyryp bir zat diýjek boldy. Onu ýansa baýatyň jogabyny Sanjar Perwan berdi. Baýat, baýam baý berýändir, Hudaýym baýa. Papa ýaly Nefes ýala, men ýala agyr ýagyrdyr ýar bolsa etmez. 3 milyon bir gyrasynda gelip oturan 5-6 tane adam makully mokul başlaryn dirkedirler. Uzun boýuny tüýür kellesi ýanyna oturanlardan tirsek goýy saýranyp duran gurt uzun elini odup süpürek ýeňini galgatdy. Sanjar Perwan, gaty dogry aýtdyň ay şunu. Şeýdip dogry aýdanmadan bolawersin ha. Gurrungyň süründiňläp oturan Kerim Sanjar Perwana heretdi. Perwan agy, olja gurrun köpe diýen göri eger olja aboliliň ýetjäni gözüň ýetse gidermidin? diýip sorady. Sanjar Perwan kellesini nägili ýakadyda azym tak ýylgyrdy. Ya, aşyk Kerem ýeneme diýdi. Sen murdy şuna ahyry. O ýene-de nämedir bir zat diýjek bolup sagyranyna, baýat beredin süratdy. Ay gelip görmäň diýer ulgam ýoklan ha, ýetirin bagady berde 4-5 tyllar gelir göri, hyýwa ýakyp saty bererler. Daýaw şal howt ýaly boýuny bärdini ýugurun, gözüni alardan soň baýat bir wady tesin kesdi. Sanjar Perwan ahyry özüni gylklandyrgan meseleden gurrun boldy. Äläýt zamanagy. Bir zat düşünüp türäk bolýardy. Dowunu ulany haýsy ýaraw çekeni haýsy. Salaryň şulary ýygyny terkap ýakitmegini aňarsyna bir zat bar ýar bolup dur biliň şüne. O tükü häkimlik diýeniň Perwan
Ýören gylykly at bolmalymyş. Ata ýene dogun garnaş göze görünmezmiş. İran, Rum padşahlarynyň elleriniň öz ýakynlarynyň ganyna batmadygy ýokdur diýerler diýip zaman agy oňa düşündiriş berdi. Ondan ýeňeýin ýerine padşada salar boljakdy. Ondan birinkiliň maksady näme? Türkmenim öz ojagyna öz ýeýe bolmaly ahyry diýip zaman agy jogap berdi. Munuň ýa meňdeş öz döwleti bolmaly ahyry. Eýle bolsa gowy niýet. Ýöne şol ýeti amala aşyrjak boluşlary bir hili bitindiň oturmajak göre ýeri türkmeniň täliğini inne bir ýugurda gidip gözlemelimik. Sarsman diňle oturan adamlar zaman aga soruly garadylar. Kimleriň nazaryna höwesçilik öwüşüň gelmelisi, kimlenkide düşünmezlik körügöz döňüp bardy. Keltirek tymyşlygy herlin mersiýetini çykarman oturan Ataşirepe boldy. El bolsa ýaşyn ýetdiňiz oturdyňyz. Niyetiniz iyiliň äresini bir ýüpe köklermek dälmi? Ataşirepe derrew düşünen zaman agy gasasyny anjyly golgoşdurdy. Başy bir ýere birigip ýany çopanyny bolmasa o tükü meýdanyna gurt uşama kändir. Parçalamaz muny Ataşir. Ataşirepeň jogabyna atdy. Goýun bolsaň parçalarlar, ýöne o goýun näle? Parçalasaň olum parçalar. Parçalajagam bolmaly, parçalajagam. Şo kim bolman durmasyn. Ýözüňe goýsalarmy? Şoňa çüýnem ýa döwletiň bolmagy gerekde. Ataşir. Ataşirepe seňirgini girdi. Tekka türkmen döwlet gurmaz. Sebäbini maýdaýynmy? Sebäbi başyna zyra uzaldyrmaz. Bu gaty baş bermedikdir. Başdaklaryň soňuna çykyp bir adama gulak asmak, başyna zyra uzalanyny däl oglun ahyry. Zamanagy bir purtatdygyny görensoň. Bir wagtlar bir tokoýda iki sany ajdarha ýaşanmyş diýe. Men sakır edip ýüregi düşýän bolmagym ehtimal diýip hekayet inleri ulady-da, ýötüniş soramagym gerekli aplady. Yerlerden aýdy bir bolşanlarynyň soň gurrundy dowam etdi. Olaň biriniň 40 kellesi bilen bir guýrugy, beýlekesiniň 40 guýrugy bilen bir kellesi bar eken. Bir gün ýanky tokoy odalypdyr. Ýangyndan gutulmaly. 40 başly ajdarhaň bir kellesi bu tarapdan çykmak aňsat diýdi. Beýlekesi ýok, bu tarapdan däl, o tarapdan çykmak aňsat diýämişin. 40 kellesiniň her gaýsy bir ýany çekýär diýer. Beýleki ajdarhaň bolsa 40 guýrugam bir kelläň ýygyna düşüp barýarmyş. Ene şeýdip bir kellele halas bolupdyr. 40 kellelim jedelleşip oduň içinde galypdyr. Ana şoň ýaly hemmeň bir akyllaryň ýygyna ýerseň döwlet taparsyň. Başdaklyk golandygyny alan galan bolmaz. Mollasy köp bolsa toklusy harama çykar diýe. Zaman agan getiren hikayeti adamlyň ýüzüne makullamak alamatyny bile getirdi. Emma Ataşirepe ýan vermek hakda pikirim etmedi. Zaman aga başga adyna bilemek göli ýözüň şebary ýoga tabyn bolýsak kim edäýerke? Kim ýerkini ýaryny alyp beýlükip gelenini gowy. Bu wagt herkes ýözüne padşa. Kim padşalygyndan el çeker öýdýär? Hey padşalygyň bar bolsun diýip zamana käýinni. Ýaşam padşa eken her gaýsyň. Şu günüňe padşa bilýän bolsaň, däl bolandy nähili boljakkan. Akmak türkmen. Adamlaryň arasyndan makullygy kysy eşdildi. Sanjar Pelwan öýe pikirini daşkardy. Zaman agan aýdýan hak golaýmasyn haw Ataşir. Ataşirepe hiç kime gulak asmak islemedi. Bana padşalygym bolýar. Öderim öýe ýakam 5 şo. Gidesim gelen ýerine gidýän, diýesim gelen dadyn diýän, jellatdan zynanyň howatyrum ýok. Ana padşalygyň sakatdyr şo. Zaman ahasatyny ýerip gaty tyrkyllatdy. Özünnanyňdan howatyryň ýok bolsa, kezekiň zynanyna şüýrärsiň, oňa näme diýjek? Ataşiri meýdanyna çapyp taşlarlar. Emma zynanyna şüýredilmeler hatyrjam bolun. Sen şüýremeseň, oglan, sen gardaşyň şüýreýär, kowundaşyň şüýreýär.
Süýremesin, kim süýre diýe. Bolly näse? Zaman agan kelle saň etdi. Ýengeni ýazdyr aýmasaň etmez binni. Kim süýre diýe diýişini? Atasynyň bolşy döwletiň ýüregine düşdi. Döwletler oturan adamlaryň garaşyny bildirip duran nägildi görüp, oňa hem ne sagyrdy, hem gahar geldi. Tanzar peýalwanyň bir zat diýmege şemelini ýanyny görüp, döwlet gulagyny çörtdi. Ýa döwletiň bolanyna gowy boljagy iki uçsuzdyr. Başlyklyk dälmi bir döwlet sürügüň başy. Başy bergenine ilatyň ýeri udan ýerine ýeter durar haw. Hala gaptaryna tükeniň tılfysy şaglap dur. Töwereginde uçta graksyz meýdan saňap ýatyr. Ondan ha ýer tapsak, suw tapamdyk, suw tapsak ýer. Şu gözüňe döneýän hadinanyň gapsyny asylymda kaw. Ýegeremdik. Sebäbi ýanky köp kellelik. Ataşy repe oňun jogabyny derrew berdi. Peýalwan, azabynam şeksek bolma rehnedim görjek bolmasa hadinaň. Biz sırfın piyatın değeri deryan uyumunu bentlemek, arını yar edip yap gazmak. Yılın yerine adamın boyu yal gırman sartmak senliğin menliğin sakı değerler. Yatan öküde iyiyim yok, azap çekmesen rahat duama taşır. Ey şu gollarım gırman sartmağına yeklemese ağaçlığımdan sabalanırdı öleyirin. Ataşir epeğinin son küsüdü. Yanka gulak atıp oturan adamlaryň ýerine azamtyk ýylgyryş emel getirdi. Döwletiň ýüregi hasam agyrdy. Näme üçin ýahly adamyň tersine diýäkä diýip içini epletdi. Şo wagt baýtegadyň bir zat diýjek bolup goýsun ýanyna döwletiň gözü düşdi. Dogry döwlet ýaýdanly. Onuň bir goňulda garaşyp bolarmy? Alaýtyda öýderine gedip gelenler. Olar ýanygynyň ahyry. Onuň aly gözleriniň ýanysyny seret. Ol ahiryn bir ýerde ataşy repe bilen garpyşaram. On zatdan gaýtjak many ýok. Onu ýansa hemmerre ýetirjek bolup, telpegini ýerine alyp bulayan baýtegadyň, "Näme ýalanmaýsam" diýip satyl kesipdi. Ataşy repe dogry aýdýa. "Ýüregim bol ataşyr kaka." Döwletiň ilki wada jig edip giden ýüregi, oslowsuz bir duýgudan gürs-gürs edip urmaga başlady. Adamlaryň ünsi baýtegede tarap öwrüldi. Dogry da walla. Hällen märi gurrun edildi emma ataşy repeň ýaly bir zaýdar söýleşitmeli. Ataşy kaka, men sen ýaranyň. 40 ýyl maýa gedýän sen bütün bir ýyl nergedginni. Döwlet atasynyň näme diýerine garaşdy. Ol içinden gaty minnetdar bolmaly gerek. Ataşy repe agras nazary bilen baýtegede äň edip goýdy. Onuň garaýşynda minnetdarlyk, üpdeşlik öwüşgüni görünmedi. Gaýtam gara höýmedlikmi, ulumsulukmy, ýaskirmedlikmi, bir ýakamsyz kölege gezmeredi. Ýerine çykda bolsa, dymy oturmagy her gerek özüne oksyp görmedi gerek, ardynjyrady. Bil bükseňem geçer, bir 5 günlük ýalansy bükmeseňem. Ana şo pikir kelläňde hemişe galip bolmalydyr. Atasynyň bolşun döwlet izap etdi. Ol oňa direk baýtegede ötünüşli garady. Şo wagt bolsa, kerem gedeşdirdi. Ýöne göli mollenip eden ýaňkyda o manyda aýdylmandyr. Eýdem, gaýdy manyda aýdylypdyr, diýip baýtegat ýetlendi. Kerem bir zat diýjek bolany baýtegat oň sözüni kesdi. Kerem, sen aýdy bersene. Göräýmäge öz pikirini esaslandyrmak üçin. Adatda aksiýal howlukmazdan delil gözläp oturan Keremi baýtegadiň sözüni köretdi. Onuň ýüri ýütlep gitdi. Soňra nähirdir agraldy. Gaharly gözleri baýtegede kırpman bakdy. Onuň garaýşyndan saňa bir zat diýmelimi ýa-da söz zaýylaryna degen ok muka diýen many aňdyryp durdy. Onu ýansa soňky gurruna kän goşulmany turan gara goçaga ýerini gözüne köle görüp, "Gulnazar ýelek maýtby gelýän. Bugunlar görüne okdular bi" diýip oturunyň özüni çekdi. "Ýarynda kam gelle sakan ýarly. Gulnazar bu sakda goýun üstünde bolýar. Şuň çellen gelle" diýip baýtegat oňa düşündirdi. "İyi bolly. Asyl ýatangat ýap-ýasy bolaypdyrlar." Olar ýüşmeleň gelip salam berenlerine gara goçaga. "Murdar bolsa-da begin epesiň ýanyna ha hörül bolup soň sen nep Gulnazary söz atdy. Uly möhüm müşlerini saňa buýurýar diýerler. Mena ilki ynanmajagan boldum." Gara goçaga jogap berenni Gulnazaryň setine gatyrylmakdan beter sürünmeklik ähäň duýuldy. "Näme, şu adamlar möhüm müşy buýurma şey gitmi gara goçagy?"
Üstüne bunup duran Gulnazara yaltalık gülünheri koyan Garagu Sağan'ın ernine, bildirmeyde tesenine yaňdeşdirli. Sen mi? Vah, sana buyurman kime buyurdun? Begine pek kime ne hirimiş buyurmalluğunu bilýändirler. Gözünün yeterjediğini gören ok mu daňlaryň? Adamlaryň bir näçelerin gözüne aldyna emele gelen gülümsüremi döwletden hem üçünler ýakymly duýgu döretmedi. Garagosyň şunun ýaly köregöri gurrunlaryň bardygyna, olaryň oňly zady ýaňytmaýanlygyny öýýän biletdi.